geçecek. Medeniyet diyende o sözün aslında ulanılyan adamlar misal için hem adamın ulanıyor medeniyet sözünü. Yani aslında şunun nemediğini köp adam bilen o, hakikaten bilen o. Men özüme medeniyet sözünü 4-5 yıl oldu diyeyim de öğrenilme ya da düşünüp başlanma medeniyet var arada. Sonra men medeniyetleri öğrenen biri değil ya da kızıklanan biri değil. Yönemin verdiğin esas şu medeniyet diyen düşünce nereden döreye, ne edip döreye ve kaçan döreptir diyen sorulara cevap verecek olan. Şimdi medeniyeti yenen bir zadaydık geçen berde medeniyet men hazırki düşündürecek yankı medeniyet düşüncesi ol elbette dürlü olup bilir yöne men aytyan medeniyetim iktisadiyet bilen birazcık bağlanışıklı, sonra investisiya bilen bağlanışıklıdır. Yani şu medeniyetin medeniyet bilen vahşi durmuşun ikisinin ayırayan yeri var. Ne şu yeri var arada gurrun edecek. Ben nerede ayrılgan, ne edip ayrılgan şu ikisi. Misal için medeniyet haysan bolsa bir hayvanda, yine hayvanların medeniyeti deyip aydıp bolyan mı balanok hem de şunu bir hile neme bilye de adamda neme içindir medeniyet değil ya. Indi şu zat var. Demek medeniyet adam bilen hayvanın ikisinin arasını açan bir zatta yani dürlü ettiği diyelim şu medeniyet ettiği şunu deyip bolyada yine köp adam aydıp biler hayvan bilen adamın tapavdu dili var diyer, köp adam aydar düşüncesi var, fikri var diyer, yönü düşünce fikir yankı dil demek aragatnaşık demektir. Aragatnaşıktan başka hiç zat dil yöne sestir. Indi şu aragatnaşık hayvanlarda da var. O dilin üstüyle olmasa başka bir zadın üstüyle yöne aragatnaşık hayvanda da var. Edil adamda oluşuyor. Yöne adam dili olan ya. Yani şu aragatnaşık instrumentini dili saylaptır. Sesleri saylaptır. Şu seslerle aragatnaşık ediyor. Ol hayvandan seni tapavut edeceğim adamı eden o dil diyen zat. Ya da adam yine öğrenen zadını nesillere geçirip biliyor. Adam şonyalı bir canlı. Şimdi hayvanlara seyredeceğiz. Hayvanam yaşayışını öz nesline öğretip gitkendir. Hem hayvanı ol tabii yankı bez uslan reflekslerinde hatta saklı ırzat mukadip fikir ediyen sebebi İslendi hayvan çağasına avavlamanı öğretkendir. Yine ol neme yırtıcı hayvanlar diyelim de yırtıcı hayvanlar avavlan vakti çağasına getirip berende şonu doğru öldürüp getirip berene o yine sona vaka başta doğru öldürüp getirip bereye yine sona vaka canlı getirip bereye hayvanların özü sonuç onu öldürüyor yankı çağaları öldürüp yiye. O neme demek özündeki av avlamak tecrübesini ya da ava giden vakti çağalarını yanında alıp gidip başlaya sona göre. Nem için çağalarına öz av avlap bilmek okuyuplarını çağalarına öğretmek için geçirmek için. Demek bizdeki düşünce ve neslimize bilen zatlarımız ya da tecrübemizi neslimize geçirmek yine bizi hayvandan tapavut eden o. Ya da hayvan ile adamın arasındaki nemeni açan nokta. Berde yöne yine medeniyet diyen zat var. Medeniyet ikisini tapavutlandıryandır. Hayvan ile adamı tapavutlandıryan yer. Şol medeniyeti ayırsan adam bilen hayvanın hiç gibi tapavutu yok. Ol kebri adama ağır gelip biler ya da yanlış bir zat yalı olup gelip biler. Yöne dünyadan nerede şu adamı öğrenen yankı cemiyeti öğrenen bilim adamlarına seyretsen ya da hatta indi biyologiyanı öğrenenler olar yesestin zat hayvan bilen adam bir zat olur için hiç bilinmesem organizm ösümlükler başkarak birazcık. Yöne hayvan adam yani klaslara bölen vakti süydemdiriciler deyip bir klas var. Yani son mörmöcekler ayrı, balıklar ayrı. Yine süydemdirici diyende şunun içinde maymunam var, atam var, eşeğim var, adamım var şunun içinde. Yine şunyalı klasın içinde biz. Indi tapavutlu yerimiz yankı medeniyet demek. O medeniyet demek neme demek? Yine şu soru. Neme medeniyet oluyor? Özün alıp barışın medeniyet mi? Ya da bir ülen yankı gurleşmek, ara katnaşın olsa şu medeniyet mi? Ya da neme o medeniyet diyen zat. Indi medeniyeti Avrupa tarafını ya da Avrupa'daki var olan ilim bilim medeniyetini öyle öğreniyor. Men onu bilemek sebebi medeniyet bilen kendi kızıklanamak deyip ayttım. Men bilyanim yine Avustralya tarafları medeniyet hakkında Avustralya'nın bilim dünyası medeniyetini öyle göz önüne getiriyor.
geleceğin için, ertirin için eğer sen bir plan çizgen olsan ya da erteki gün için sen bir yatırım edyen olsan, yani investisiyan bar olsa, şol adam medeniyettir. Yine şu tayda vahşi durmuş bilen medeniyetli durmuş ikisi ayrılıp başlaya. Yine tarihte birinci adamlar vahşi adamın yaşayışı, vahşi yaşayışı o avavlaptırlar, meyve toplaptırlar, karın doyuruptırlar, başka hiç zat. O demek ne demek oluyor? Şu gününü ya da şu vaatı düşünmek. Şimdi şu günü diyende giycesini düşünen ol. Hazırki vaatı düşünüyor. Eğer aç olmasa şol adam meyvede toplanok, avam avlanok. Aç kalanok. Aç kalsa toplap başlaya. Üşep başlasa bir zat üstüne yankı giymeli deyinip ya da giymene bir zat gözlep başlaya. Üşemese hiç işi yok onun ya. Önünde dursa da alan okşana. Ertir soğuk olacağını bilse de alan okşana. O yaşayışa neyme değil ya, vahşi yaşayış değil ya. Sebebi, dine şu vaatı fikir ediyor da. Ondan son neyme başlıyor. Şimdi adamın yankı vahşi yaşayıştan medeniyete geçmeyenin esası neymelerem yazgılar oluyor. Yankı yazgı diyen de hat yazgısı değil. Birinci yazgılar daşa yazılan ya da çizilen suratlar. Şolar yazgı hesaplanıyor. Şolar kitap, şolar ılım hesaplanıyor. Şo dövrün. Şimdi şu zatlar dörenden son adam birinci neme adamın yani adam zadın birinci parkına varan zadı bir ösümlüğü yere son ösümlüğün bir sanı yine pomidor taptı diyelim. Şu pomidorun bir sanı iki sanı pomidor tapsa şun birini yiyip birini hem tohum için saklap şunu yerden yetiştirip koyandığına göz yetirenden son aç kalsa da ikinci pomidoru iyimen şonu ertirki gün için saklamak medeniyet demektir. Yani medeniyet demek gov yaşayış, azatlık, erkinlik on yal zat değildir, tersidir şonu. Medeniyet demek birinci azatlığın elinden alınıyor. Yani vahşi durmuş demek, sol bir vaatın özünde de azatlık, erkinlik demek. Yani medeniyet diyen son medeniyetin dörediyen kanunu ve tertip düzgünlüğü var ve sen şuna boyun eğmeli oluyorsun adam. Aslında medeniyeti dörediyen adam yani akıl fikir dörediyor. Yani şol ruhatın özünde medeniyet hem şol akıl fikire belli bir granitsi koyuyor. Şonun da aşına çıkma deyip. Ya da şu zatların etmeli işin var. Yani pomidorun birini sen hükman saklaymalı. Aç kalsan hem saklaymalı. Eğer sen medeniyeti diyen olsan. Şimdi o dövür medeniyet sözü on yal düşünce yok diyene medeniyet şu taydan dörep başlıyor. Ertirki gününü aladı eden için. Misal için balık tutyanlar balık tutan da dine öz yiyecek balığını tutup bile yöne belli bir vaattan son balığı yetiştirip başlamak. Ertirki gün için yetiştirip başlamak. O demek ne mi demek oluyor? Öğrenyeler misal için balıkların yankı köpelyen vaatı ya da olur yankı ikralarını belli bir yerlere yankı kenar yakalara deyin. Şu taşlan vaatı şol dövür balık avlan ok adamlar. Sebebi diyeler berde şu balıkla yine yankı köpölmek için biz ziyan veriyoruz deyip düşünüp başlaya olam erteki gün için nemedir? İnvestisiyadır. Önünden geçen balığı yankı aç olsa da tutup yiyen ok. Vahşılar nemet yedi. Aç kalsa on yal zatları fikir eden ok. Bu zat ertire gerek olur diyen düşünce yok. Şunun için şol gün şu yerde yankı aç olan için iyiye, aç olmasa da önünden neme geçsin yiyen ok. Ya da meyve görsün toplan ok. Indi medeniyetlerin gücü demeyin de ösen medeniyet diyen bir düşünce var. Ösen medeniyet düşüncesi nereden gelip çıktı ya? Misal için haysan olsa bir toplumun toplum diyen de içinden 3 adam 5 adam değil de yine münlev adam ya da 1 milyon adam o toplumun içinde aydalı 100 yılını fikir edip 100 yılı için investisi diye ya da 100 yıl için bir yatırımı var, bir planı var, bir proyekti var. O demek ne mi demek böyle? 100 yıl için bir göz önüne getiren bir proyekti var olsa ve şunun için şu günden başlayıp yatırım yapmayan olsa ona biz eğer ösen medeniyet diysek onun yanında ösmedik medeniyetler olup bilir 5 yılını fikir ediyen misal için. Olar hemen hükümetleri misal verip bilen dünyanın islendik yerindeki hükümete seyredip göreyin 5 yıllıktır 10 yıllıktır düşünceleri. Nemeler var.
merkez bankları vardır. 50 yıl, 100 yıldır. Yani Merkez Bank aslında hiç yerde adı geçen ok televizyordaki gören ok yöne merkez bankları aslında hükümetlerden has medeniyetlidir. Sebebi geleceğini fikir etmek medeniyet değildir. Geleceğin için yatırım etmek, işlemek demek olur. Yatırım diyende pul manısını fikir etmen, vaat olup bilir, hizmetin olup bilir ya da başka birleş yani toplan bir zadın olup bilir. Şonu gelecek için ulanmak demek eyyem yatırıma giyireşti. Yöne investisiya deyse esasen pul göz önünde tutuluyor da yöne berde pul del. Şonun için ben yankı beren misallarında da hiç yerde pul geçeceğin değildir. Pul misalında versen yine medeniyeti yanlış düşünüp gideriz. Indi ösen medeniyet bilen yankı izah alan medeniyetlerin hem tapavudu şondadır. Onun neyle ölçek görseniz ölçek göreyin dünyanın istendik devletlerini yani karşılaştırıp görün birbiriyle analiz edip görün. Haysan olsa bir medeniyete eğer yani ösmedik medeniyet ya da bunu tarihten hem görüp bilirsiniz. Dünya tarihine seyreden vaktin medeniyet misal için ösen medeniyetler deyip geçendir. Sol ösen medeniyetlerin inançları ve gelecek için yani o 15 yıl, 50 yıl, 100 yıl şonyalı bir düşünceleri, şonyalı bir ideologiyaları vardır ve şolar için işleyendirler. Olar eyyem ösen medeniyet bolup bile yani 3 yıl, 5 yıl, 10 gün ya da 15 gün näme ölen bir ösen medeniyet deyip bolmaya. Yani bulam ösen medeniyetlerin izah alan medeniyetin ikisinin tapawududur. Näme manysında? İktisadiyet ve investisiya manysında. Men aýtgan medeniyetim ol elbette belki filosofiyada belki başka hili zatlar olup bilir. Indi biremen başka ine şu çayxananın medeniyetine aydık geçeyim ben. Indi investisiya ya da gelecek için yatırım demek näme demek, gelecek için işlemek demek näme demek. O zadı in esası yankı görünýän yerem planlardadır. Yani planlama diyen bir zat var. Planlama demek sen şu atını kim planını çizýär? Ine häzir şu taýda biz duruz. Ine siz meni dinleýäniňiz üçin elinize galam ruç galyp şu dinlemek üçin bir plan ýazýan dälsiňiz, ýazaňyz ok. İň bolmanda dinlenden soň çayxana gutarandan soň näme etmeli diyen soraga jogap bermek sizin bir planınız bolýar. Yine aydalı 1 saatlik. Yani medeniyetinizi 1 saatlik diyeyin. Şu 1 saattan sonku zady plan. Yani planlamak demek gelecek için investisiya demektir. Sen wagtyňy sarf edýän, sen akylyňy ulanýan, belli bir derecede belki şol planlamak için ya da bir analiz edensin, yine wagt sarf edensin. Bu zatlary sen geleceğin için edýän. Kemine senden haýyş kimin birine mikrofon açık yap bilen olsaň. Şu an seyrettim hemen. Son indi şu plan meselesinde yine şu hatta yazılyan yine kada kanun beylekler olsun. O zatlar elbette plan deyip olmaya yöne planın bir bölüğü olup bilýär da. Kada kanun näme üçin yazılýar? Şuň üçin yazılan o. Gelecekte önümüzde ertir 1 ya da 10 yıldan soň çıkıp bilecek bir problemanyň çözmeğin şablonudur şu kanun. Şol esasında yine kanun esasında çözülmeli şonyalı nämeler ulanylýandyr yani sözler ya da sözlemler. Şo demek näme demek bolýar? O kanun haçan düzülipdir? 5 ýyl öň yazılandyr. 5 ýyl öň düzülendir şu zatda bir zadyň esasında ýöne senem soň erteki gün problemanyň şo kanun esasında çözmek diýen bir näme ulanýandy. Şo diýmegem kanunla planyň bir görnüşidir. Ya da bir bölügidir. Planlamanyň bir bölügi kanundur. Olam näme bolýar? Ertirki gün için yankı investisiya bolýar diýmek medeniyet var diýmek şo taýda. Ine bir çayxanada da men ken gaýtalandyryn yankı tertip düzgünü yazıldı da çayxanaň. Şu çayxanaň tertip düzgünü okan diýilýär. Ýöne aslında köp adam belki üns veren däldir. Üns vermedik olsaňyz ýene bir sapar okan sebebi ol elbette ýöne köýzatdyr. Ýöne hemme adam ýöne köýzatdan başlaýar. Medeniyet diýen ullokan bir öňüzde näme bar da ine adamy haýwandan tapawutlandyrýan bir medeniyet diýen ullokan bir bölüm diýin. Ine şol adam yankı bir tohumu yere ekip şondan önüm alıp bolýan diýen
düşünce yönököy zatdan başlan zatdır. Ya bu berdek çayxananın nämesi şondan ibaratdır. Yani kada kanunu tertip düzeni yazılan olsa sen şonu hükman kızıklanmalı. Men onları yerine getirmeli diyemem. Yerine getirmek başka bir zat. Yani sen edip etmeli değil mi? O zat başka bir zat. Yani şu kızıklanmak eyyem medeniyetli diyme manasını. Indi Türkmenistan berden hemen aydık geçeyim. Şu an Türkmenistan'da yine bir tarafta ilat var, Türkmenistan ilatı, bir tarafta da hükümet var ve şu gün kıynansak da 30 yıldan beri hükümet bilen ilat ikisi biri bilen ayrı yollarda, yani ayrı gayçı yağlı göz önüne getirin. Şol 91. yıldan son gayçam açılık var ya, günden açılıyor. Biri bir tarafında, biri beylikli tarafında da, hükümet beylede, nemede beylede, ilatan beyli tarafında. İndi Türkmenistan'ın ilatı medeniyetli mi ya da hükümet medeniyetli mi deyip soran vaatım neyle cevap verirsiniz? Berde hazır mikrofonlar açman yöne el kaldırıp bilirsiniz. Dünkü bazı gün yığına katnaşanlar neme gerek değil el kaldırmak. Men sorum şu, Türkmenistan'da eğer ilat hükümetten has medeniyetli olsa ya da has medeniyetli demeyin, şulan ikisinin biri medeniyetli, beylek sen medeniyetsiz. İlat medeniyetli diyenler elini kaldırsın. Türkmenistan'ın ilatı hükümetten medeniyetli diyenler. Beş sekund vaktimiz var diyeyin. Şu an bir kişi elini kaldır ya. İlat medeniyetli deyip 2 kişi elini kaldırdı. Onda kalan 20 adamım hükümet medeniyetli diye, doğru mu? İki kişi elini kaldırdı, onları yatırsın indi. Hükümet medeniyetli diyenler elini kaldırsın. İlattan hükümet medeniyetli diyenler. Gül abla ikisinde de elini kaldırdı. Sapara siz yatırsanız amolya. Şimdi hükümet medeniyetli diyenizde men onun açıklamasını neyim için medeniyetli diye aydanızı soracak derse ve köp vaktalarım kadayıp fikir edyen. Cevap şu, medeniyet demek neyme demekti? Medeniyet demek ertirki gün için bir planı olan, ertirki gününü alad eden, ertirki gün için haysam olsa bir iş eden, şu gün ertir için işleyen adam medeniyetli oluyor. Beyleke göre. Türkmenistan'da kıynansak da şu gün ilatı erteki gün için hiç sat eden ok. Hiç sat eden ok. Erteki günün için inanmak, arzu etmek, bir zada karışmak, o zatlar medeniyetin hiç bile bir apredeleniyası değil de o zatlar. Kıynansak da. Arzu etmek onun içindeki bir zat değil. Yöne Türkmenistan hükümeti var adaysam, şu günkü hükümet olsun, Niyazov olsun, onlar ilattan has medeniyetlidir. Ne için medeniyetli? Şu günkü Türkmenistan'ın hükümetinin, hatta haysam olsa Türkmenistan'da bir aydalı yankı bir problema dören vaatı ya da karşısında ilat ertir bir gün ayaklanan vaatı şon kaçacak planına çetayyardır şol adamın. Bu demek neyme demek oluyor? Eğer bir planı var olsa, eğer gelecek için alad edyen olsa, o yankı neyme kellerinizden çıkarın. O adam ervede adam, o zatlar berde işten ok inansak da şu neyme meselesinde, medeniyet meselesinde, medeniyette onu diyen ok, medeniyeti düşündürülen o atı, ona da adam medeniyetli, ervede adam medeniyetsiz diyen adam yok hiç geli. Yöne indi şu hükümetin planı var, ertirini aladı diye, hatta yine yöne köyzat oğlunu prezident etmek için bir topur işler ediyor şu adam. Türkmenistan prezidenti. Demek ilattan Türkmenistan'ın hükümeti ya da şu prezidentin maşgalası olsun, prezident olsun, şolar ilattan has medeniyetli. Yani medeniyetin esası, sözün manası bilen, arkasında hemen yatandığı düşünce bilen, fikirleden vaatın şol medeniyetin
Türkmenistan'da ilattan olar hükümet has medeniyetdir. Sebäbi ilatı seyreden wagtyň ilat nämesini planlaýar, nämesini pikir edýär? Aýlygyny pikir edýär. Özem bir aýlygyny, bir aýyny pikir edýär. Onu nirde görüp bilýäs? Ine pul berip işe girmek. Pul berip işe giren adam aýlyk alaryn diye. Ýöne berem puluny, üstlendik bir işe girende berem puluny ýokary wezipeler aýdymyp, aşakda ýöneköy bir muallim bolup işlejek bolsaň aýdyl $10,000 ýa-da $5,000 näme bolsa berýän. Ayda da $200 aylık alyan sen. Ýöne alan $200 aylygyň senin hakyň, ýöne o hakyň alyan, hakyň alanda oň ýol puluny çykarýan, beýlekisini çykarýan, aslında sen şu taýdan $50 alyan. Beýleki $150 sen şu işe muallim bolmak üçin ýola töljek pulun iýişjek ýanky işlen döwrüňde, işlen sagatlaryňda iýişjän zatlaryň soňam şol muallim bolan üçin depteriň alarsyň ýanky eşik alarsyň, beýlekini alarsyň, galamyň aldyň, sumkaň aldyň, şolara gidýär $50 saňa galýar. Indi sen $5,000 berip işe girsen $50'dan alsaň näçe ay? 100 ay bolýarmy? Ýalňyşmy hasapladym? 100 ay bolýar men pikirimçe. Pikirimçe şu wagt matematikadan gowy dälmen. Şonça ay işlejegini bilýärmi ol adam, pul veren adam? Ya da hasaplaýarmy? Hasaplajak bolýarmy? Pikir edýärmi şonu? Yok. Sebäbi hasaplayan adam işlejek, şo pulu berip şoň ýaly iş etmeýär. Ol pikir etmeňine korrupsiýany näme diýerler? Korrupsiýa bar bolsa şol ýanky näme diýerler de ol hökümet ýene biri şo işleýän adam pul berip giren üçin ýok. O pul veren adamam ýanky medeniýetiň ýok ýerinde korrupsiýa da bolup biler, beýleki de bolup biler. Sebäbi birinji nowatda korrupsiýany berýän adam ertirin ine medeniýet ertirki günüň üçin investisiýa diýmek. Korrupsiýa diýmek bolsa şonuň tersidir. Tersi, ýanky investisiýanyň tersine korrupsiýa diýilýär. Sen geljeňi ýok etjek bolsaň korrupsiýa girersiň. Sebäbi korrupsiýanyň opredeliýasiýnda näme diýär? Yıkmak, bozmak, ýok etmek. Manysy şo. Korrupsiýanyň ýani perewody şol. Haýsy sözde ýalňyşmasam grekçe bir söz bolmaly. Belki latynça olup biler. Şol sözün özü yıkmak, ýok etmek diýmek. Ýöne korrupsiýa sen şu günüňe yıkan ok, ine şu günüňe ihsad eden ok ýa-da häzirki wagtyňa täsir eden ok korrupsiýa. Korrupsiýa ertirden başlap ýa-da 1 sagatdan soň ýa-da 2 sagatdan soň çüredip başlaýar ýa-da 5 ýyldan soň çüredip başlaýar. Investisiýa näme diýär? Olam senin şu günüňe hiç kili täsir eden ok. Investisiýa diýmek sen şu gün nirde bolsaň şo taýda durýan. Investisiýadan soň 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 500 yıldan son peyda getirip bilýär. Şolam investisiýa, korrupsiýanyň tersidir. Indi eger medeniýetli bir toplum, medeniýetli toplum investisiýa bilen medeniýet bolýan bolsa, eger investisiýa ýok bolsa ol wahşy toplum bolýar. Ýöne korrupsiýa bilen korrupsiýa garşan bir topluma, ýanky wahşy toplumyň izine gidin. Tersine gidin, ol wahşydan hem beterine gidin. Haýwandan hem beterine gidin. Ine şo ýerde ýanky heme medeniýetsiz olsa wahşy bolýandyr diýip pikir edilýär da. Ýöne wahşy bolmak diýmek ertirini zaýalamak diýmek däl, wahşy bolmak diýmek diňe şu günüňi alad etmek, şu wagtyňy alad etmek diýmek. Ýöne korrupsiýaň bar ýerinde sen şu günüňi hem alad eden ok. Elbetde alad eden ýalysyň. Ýöne sen ertirki günüňi ýok edýän bolsaň wahşylar on eden ok. Diýmek, wahşydan hem beter bir zat bolýan, ýanky wahşyny orta goýun, wahşy durmuş. Wahşy durmuş ortada bolsa, ine şoň sağ tarapynda ýa-da şoň ýokarysynda diýin, şoň ýokarysynda medeniýet gelýändir. Wahşynyň ýokarysynda medeniýet bar. Ýöne şo wahşynyň aşagynda da ýanky korrupsiýa garşan bir toplum wahşy durmuşyň aşagynda gelýär. Indi onu şu aydanım ine wahşy durmuşyň aşagyndan gelýär korrupsiýa diýenim, ol men öz görýän zadym ýa-da men pikirlenýän zadym ýa-da kellemde ýanky şekillendiremde toplumlary şoň ýalyrak görýän men. Ýa-da taryhdan şu neçelini geçilen ýanky dünýäň ýolu, dünýäň taryhy, şo zatlar göz öňüne tutup aydan wagtym men şonu aýdyp biljekde. Ol
belki bir yerde adı geçendir, belki bir yerlerde birileri tarafından yazılandır, onları ben bilemok. Bu zatlar birazcık filosofya tarafan var. Men o temalarda ken bilgi eyesi del. Yönü men görýän zadım şol Türkmenistanyň ilatını wagşy durmuşdan birazcık diýmeýin, wagşy durmuşdan aşakda görýän, hökümedem şol wagşy durmuşyň ýokarysynda medeniýetli bolan bir toplum ýa-da bir gruppa olarak çoň ýaly görýän. Başka vatandaşlar men aýtjam, şulardan ibaret. Indi soraklaryňyz ýa-da sapara kemine siz goşjak diýdiňiz, şolar goşsaňyz. Tawul aýdyň ana men üstüne birazajyk deňeşdirer ýalak bir misallardan nemedeň, ýani durmuşdan, real nemeden ne adam hemme ýerde doğuya, ýaşaýa, soňra bölýär-de, şu prosesi geçýär. Şwedlerim şonlarlak ölýär, meni köpürek ýaşaýar. O türkmenem şonlarlak. Indi bir ne medeni cemiyet bilen medeniyetsiz cemiyetin arasında ki tapawudy nemetmek üçin şulon bir nemetinden kicicik bir dadından özlerim dilede alan oklar. Yani öz bolmoly alak edip nemedilen hiç kimem eşten nälerine men Aydar'ın oğlunu halımra adam eşten nälerdi. Ne adam ölünlü on jaylamaly şeylen dep desturlar vardır. On yürütü prosedurları vardır. Adam yankı yoğurmalıdır, kepene dolanmalıdır indi musulmanlarda. O jayını gazmalıdır. Onun nemelerini yapar yalak o kerpiçleri olmalıdır. O tağudu olmalıdır. Var bir toporda atlar var da. O beylek milletlerde de var özüne göre. Indi Şwedler ne şulun biz bilen tapawutly ýeri. Ähli salgyt tölýän, nalog tölýän adam alınan nalogyň 1%, yani şürka avgif dilýär-de, şürka diýmek şulun mescitleri, yani camileri, çerkifler bolýar-da. Şo taýyk diýendir, ähli Şwedse boýunça. O Biden köprek diýendir, bir yani milyardyň 1%-i lokal dat bolýar-da. Onun öne adam ölüye, ölün soň ýagdaýy baram var, ýagdaýy ýogum var da. Onun çağaları bilen ýaşaýan başgalarym var. Ýöne Şwediýede çağalar ýetişen soň gidýändirler, öz başyna ýaşaýandyrlar. O indi ýanky ölüp bilsen bolýar şular o hemme çykdyjyny yani 16 min 18 min neme berýär mollosdam ne şurkan hemme dinler bilişliye den musulman bolsoň mollosy gurlaşýar o yani mollan neme diýerler şol gurumçylyk ne diýer pulum şol ýanky fonddan alýar şol ýanky ýörüýti şurka nemesi den o ten çukurma diýerler kep Pengem neme diýerler seni ýörüýti adamlar gelip ýuwýarlar. Olar hemme jesi hakly, heştekli. O aşagyna ýanky ykdysady mehanizm otýar. O döwlet bermeli, o bermeli, bu bermeli ýokdur. Her bir işin aşagyna ykdysady mehanizmi bolmasa şo zat hiç zat bolýanlardyr. Men bu Türkmenistan bilen käbir ýerlerini deňeşdirip görkezjekde. Näme üçin Türkmen beýnisi näde işleýär? O bu soğuk ýerdäki adamlaryň nemesi nähile işleýär? Biziň beýnlerimiz o taýda gyzyp neme diýen bolmalylar, çaýkanýan bolmaly ýa-da eriýän bolmalylar. Bizde beýin ýok ýalak işlenýär-de. Indi o dünýäň
demesi var arada inken gurrun ediyenem şu Müslüman milletleridir. Yani o dünyada yaşayış şonalak olmalı. Yani o dünya gidenlerine de köpsü eziyet görülen gidiyorlardı. Şular o dünya var arada gurrun emeden oklar o dünyada yani orada şu olsun diye, şu tayda olsun diye de yaşamalı nemem, şu tayda o yaşalın diyorlardı. Yani gidenlerine de adam yalak gidiyorlar ki. O dünya gelenlerine de şunun çağa doğuş nemelerine nemesen katı gıdık kıldır. Bunu vaktinde alıp demet durmayın bu tema değişirler. Yani Türkmenistan'la ölüğünde de itiye gerek gel. O doğuğunda da hiç kime gerek gel. Bizim cemiyetimiz onun alakta. Onun yine bir kavir mıtallar vardır. Yine transport diye de ulaşım. Yani Türkmenistan'da neyle kurulunduruyor diyeniz şu an. Kelleğinde getirip bileğiniz mi? Şun aşağına iktisadi mekanizm yoktur. Şun için içinki alaktır. Hizmet yoktur o tayda. Görüğü vardır. Şoförde görüğüdür, işlerini de görüğüdür. Tekerini bir yerden akümülatörünü özcüsünden tapıp becerdiğinden emet bir orayalak. Şol orayalak bir yankı 21. asırda bu orayalak nemet iş kuruluşunu neyme deyin nadanlık deyden verdim il kaydiyada. Demir yolunu da seyreden demir yolu neyle işleyen? Ellen işleyendir. Ya da internete alın. İnternetin tiyidlerini ne açadığını biliyorsunuz mu? Ya prezident, Türkmenistan prezidenti. Türkmenistan'daki internetin tiyidleri ne açı kilobayt ya megabayt ya gigabaytını bilen adam var mı? Yani Samsung ekrandan çıkarıp bir yani ne diye informasyon demeni girdiyesi ne diye de onun tiyidliğine mi yeten o var? Yine demir yoluna misal için biltleri internetten satmalılar. Sen internetin işlen o. Onun internetten işler satılan o. Onun için privatlikler cüzünü elden alıyorlar. Elden alanlar da devletin kassasına giden o var. Cüzünü ödüyor. Hemen aylık alıyor. Konduktur mu? Privatlik mi? Yine neyme mi? O devlet onu nerede finansiyet etmeli? Edip bilen o. Ondan alıp bunu yapmamalı. Hem medat şunlarla, yeki bırdatı değil. Medeniyet bilen medeniyet değilin arasını demeyecek kolyanına. Onun yine Şvedler 40 yaşından sonra ailelerin 3'te 1'ini ödün yani pensiyonlu fondu demediyendir. Buna da tüm regilliyendir. Yani kanunun birinci demesi. Ödün boyunca demen de Adem'in nemesinin birinci sütünün iliyede. Esası nemes prinsipi. Onun 40 yaşından bunlar 90 yaşa, 100 yaşa da. Onun ne için diyorlar? Pensiya çıkanda yani Adem yalak şertte yaşama için yine şol hataptan şunlarlak bolya deyip demediler de. Onun şunu planlaştıran, hiç kime zavitim derler. Bağırlar. Ne sağlanga da bağırlar. Bir ulcayda yaşayan ortalar pendiye çıkan şüvetler ne diye villalerde yaşap gören olsa onu sat diyorlar. Yani İspanya'dan, Vietnam'dan ya da Tayvan'dan, Tayland'dan bu cağda diyorlar ya Türkiye'den, yani İspanya'dan şu tayda yaşaşıp böyle. Ya da bir gidecek nemal daire da şunu yaşarlar bu kadar adam için. Ulneme gerek geldi. Çağalar, rahatlar var adı hiç fikir nemesi yoktur. Bayağı adamlar katı kendiler, yani çağaları yani haşan köşk salıp yani Lamborghini mütbörün çağaları yoktur. Bolyanam derler. Bolsa da yek tüktür, o da katı yek görülendir. Medeniyetin nemesi şunlarla, önünün planı alır da
planlaştırýarlar. Yani 40 yaşından men 70 yaşımda nähilek yaşaryn diýen aladat neme diýerlerdi. Onun uly neme bilen yani şeref bilen yığınan pullarynyň galanyny döwlete berýärlerdi. Pul baram bolsa soğup görün okur da. Atı gen yani şulun medeniyeti şonla. O Türkmenin kellesine ne şu kepen parası için nalog tölemeli emesine salıp bilir misin medeniyetine? O kepen paran da kepen pulun. O haram ölüp görün Türkmen adın kıt ne medeniyet bilen medeniyetsizliğin arasındaki tafawut. Onun indi yani aydın korrupsiya barada biraz gurrun verdi de. Ya o korrupsiya oğurluktur. Selam. Yöne oğurluğun en ulusu yalandır. Yani oğurluk yöne bomba olsa yalan yani atomlu bomba. Çünkü radyasyası dünyanı tutuyor da. İnni Türkmenistan'da hemmek şu oğurdur. Demek oğru yok demek olmalı. Onun için o ne için şeyle oğru yani korrupsiya duruşunu öyle pagalı oğnudur. Yani bir adam bir adama beldir. O korrupsiyoner diyen adamın öyle korrupsiyonerdir. Ya da ya eline hukuk düşenlerdir. Eline neme tuzak düşen günü o da şudur. Öyle esası şu korrupsiya varada gurrun eden adamlar demesindedir. Ve bu da atlan hiç kim bu düğünü geten nokta. Bu düğün yerden başlıyor. Esası üstünü. Bu noktadan mektepten başlıyor da. Yalan. Yani Sadık'tan, Yasır'lan demeden yalan oğurluktur. Yani sen yalan sözlemeni oğru diyen olsan oğurlu oğru diyen. Düşünüp düşünmeyen adamın beyninin aşağına, yani düşüncenin aşağına giriyor da patsazlarına giriyor. Sen yani çağa oğurluğu öğretiyen, korrupsiyanı öğretiyen. Ne Türkmenistan'da splaşno korrupsiyan büyük bir fotaydı yatanlar. İkincisi yine televizyondan sizin prezidentiniz günlü, ödüm günlü yalan söylüyor. Bu yalan söylemek yönü yalan söylemek değildir. Hemen oğurlan gibi adamın beynisinin aşağına şu fikir salınyandır. Hemen oğurlamalı. Sizin hakkınızdır. Ne şu oğurlaman nemen manası şudur. Oğruyun o deme yalanın oğurluktuğunu yani psikologlar bu 20-30 50-60 yıl bundan tuğ dediler hatta. Biz onun ekranını beri oturuyoruz. Öyle yani korrupsiya karşısında uğraşıyoruz. Düğüne de yetem yok da. O ne bileyim uğraşıyor? Cenk ben şey biraz aydın nemesinin üstünü yetirdim bağışlan temadan çıkan oldum. Sağ olun Sapar ağa. Kemine sen koşacak zadın var mı? Olmasa ben yine bir zatlar yadından çıkarttım da. Sen aydaysa men bir hili toplayıcıyalak bir neme aytmakçı da. Böyle. Indi yankı neme meselesi var. Hazır aslında Sapar ağa temandaşına çıkan o medeniyetin içinde ya da medeniyet ullakan bir neme de yine yalanın yenen bir bağlanışan bir yeri vardır, yine bir neme var da matematika deyip bir ilim var, bir ilimin pudo deyin matematika. Indi matematikada yöne matematika hakiki takik bir zattır. 2 koşma 2 4. Başka hile bolup bilmez. Aldap bilmeyen hiç kime. Şimdi Türkmenistan'da matematika neyle öğreniliyor ya da kimler öğreniyor ne adam biliyor şu matematikanı. Ya da ben aytsam 2 koşmak 2 4 değildir diysem o neyle oluyor diyorlar. Hem aytya 2 koşmak 2 4 oluyor.
aslında 2 koşmak 2'nin neticesi 4'tür. Ben dil problemi asam içeri giriyor ya da 2 koşmak 2 hem işi 2 koşmak 2'dir. Onun neticesi hem 4'tür. Indi 4'ü bana biri görkössün diysem ne edip görközüp bilecek? Hiç hile görközüp bilmeyen 4'ü. Barmağın ile görközen olursun yani o 4 değil, o 4 barmaktır. 4 sana alma koyursun, 4 sana almadır. 4 neme? 4 nerede? O adam yani adamın kellesinde ya da şu matematika diyende şonu düşünüşü oyunca, şonu öğretilişi oyunca näle öğretilen olsa 4'ü şonu alıp kabul ediyor. Indi ben berden hem için matematikana aýtjan, matematika aslında sanları ya beýleki zady öwrenýän bir näme der. Sanlar diýseňiz ol altılı sistemada var sanlarda. Ondan sonra mysal üçin ikili sistema var sanlar. İki ýa-ni bir bilen nolu ulanyp işlenýän bir sistemalar var. Ýöne bizim ulanýanymız olluk. Ondan soň näme barty? Tarihte ýalňyşmasam 80 olmalı. Sonra bir 12'lik sistema olmalı. Ya şu an 10 sanı sıfır olanýas ya da 10 näme diýilýär da şoňa. Şoň altılysy var. 60'a çelini hatta saat şu taýdan gelýär diýerler. Indi matematika näme ilymy watandaşlar? Matematika dünýäniň ya da tutuşýan älemiň islendik bir yankı cismi olsun, beylekisi olsun, nämesi olsa olaysın içinde siyasatı, tarihi, geleceği, geçmişi hem zat şu zatlar haysam olsa bir balansın içinde ve birbirine aragatnaşıklı diyen bir ilyma matematika diýilýär. Şonu öwrenýän ilyma. O sanlary goşmak, aýyrmak matematikaň müňde biridir. Indi men näme üçin matematikany berde ýatladyk geçýän. Türkmenistanda matematika öwrenilen ok sebäbi matematika hakykatdyr. Cevaplar takiktir. İkinci cevabı yoktur. Yalan yoktur matematikada. Ýöne Türkmenistanda şu matematika diýen zat yok. Näme üçin ýok sebäbi biz yalan bilen ýaşaýas. Şoň üçin yok. Yalan ýerde matematika dörep bilmeye, bolup bilmeye ya da öwrenilip bilmeye. Indi matematika näme diýdik? Aragatnaşyk öwrenýär. Ýani beýrek bilen aragatnaşyk we balansy öwrenýär. Ine biz medeniýet hakynda gurrun etdik. Medeniýet bilen hemme zat bağlanşyklyktır. Biri bilen ýani balansy bardyr. Medeniýet näme diýmek? Ýene bir sapar geleceğin üçin investisiýa. Ösen medeniýet näçe uzun olsa, ýani investisiýaň ýani gözüňde tutan ýa-da planyň näçe uzun wagt öz içine alýan olsa şonça ösen bolýandyr. Indi berde demokratiýa diýen bir zat var. Demokratiýa kime değişdi? İlata değişti, biram hökümetlere değişti. Hökümetleriň medeniýeti näçe ýyllyk? 5 ýyllyk ýa-da medeniýetiniň ösen derejesi 5 ýyllyk, 10 ýyllyk pikir edýär. İslendik hökümet. Döwlet guruluşlary var. Merkez Banky, saglyk, ondan soň bilim pudowy, döwletiň hazyny, olar 200 ýyla çelini planlaýarlar. 200 ýyla çelini planlaýarlar ýa-da pozisiýasyny şoň ýaly gurýarlar da, yerleşdirýärler özlerini döwletde. Diýmek olar hökümetden we ýanky ilattan has medeniýetli bolýar. Dünýäň islendik ösen ýerlerinde de ilat diýmek kimden emele getirilýär? Ilat kişilerden emele gelýär. Indi kişiler iň uzun ýanky öz durmuşyny planlap bilýär. Olam aýdaly 40 ýyl, 70 ýyl, 70 ýyl diýsek ýalňyş bolar. Sebäbi bir 10 ýaşyndaky çağa geleceğini planlamaýar. 30 ýaşda, 35 ýaşda, 25 ýaşda başlayan olsa 60 ýyl diýelim. Indi ilat 60 ýyl var ya da 60 ýyllyk bir medeniýeti var. Ýöne demokratiýa diýmek şol ilat döwleti dolandyrýar. Döwlet 500 ýyl, 600 ýyl, 300 ýyl ýaşaýan bir ýanky warlyk diýen, ýaşaýan bir zat. Indi şoň döwletiň geleceğini ya da döwletiň medeniýetini 60 ýylyny pikir edýän adamlara goýup bolarmy? Ne demokratiýa diýmek ya da berde medeniýet bilen demokratiýaň arasyndaky bir-birine ters gelýän ýere mine şo taýda. Onu indi nädip aýryp bolýar? Aslında demokratiýa diýende demokratiýa döwleti dolandyran ok, ýalňyş zat ya da demokratiýa diýende halk dolandyrylşy, halk döwleti dolandyran ok. Halk hökümetleri, halk meclislere, meclislere diýende şo meclislere geljek vekilleri saýlap şoňa karar berip bilýär diňe. Sen bilimiňe, saglygyňa, ekologiýaňa, finansyňa, ykdysadiýetiňe
hiç haçan şu zatlara demokratiya garışmalı däldir. Garışan ýagdaýynda medeniýetin 60 ýyldan uzun pikir edýän, planlayan medeniýet bolup bilmeýä mümkin däl. Yine olam demokratiya bilen medeniýetin bir-birine ters gelýän ýerleridir. Ýöne elbette köp adam ýa-da men köp ýerde görýän ýanky Türkmenistan bilen nämedir beýleki döwletleri de Orsla, Russiýadan bolsun, Amerikadan bolsun ýa-şol demokratiya barada ýa-da şoň propagandasyny edýänler, demokratiya. Şol adama men bir bardy geldi bir gün ondan çykan ýagdaýynda demokratiya birinji sorajak sorawym demokratiya näme diýip sorajak. Hakykatdan demokratiýanyň näme diýini bilen adam ve medeniýete düşünüp bilen adam ýa-da medeniýeti kellesinde canlandyryp bilen bir adam haýsan bolsa bir döwleti bu döwleti demokratiya etmeli diýen bir nämeni aýdyp bilmeýär mümkin däl. Demokratiýanyň garşyp biljek ýeri ýa-da ilatyň garşyp biljek ýeri hökümetdir, parlamentdir. Ol parlament meselesi hem soňky ýyllarda mysal üçin Ýewropada problemlirak diýip bilýän şonu. Parlamenta garşymasynda hem şo parlamentden teknokratik näme getirecek bolýarlar. Singapurda var edilşoň ýaly bir sistema. İlatı birazcık yankı yerlerden ayrıptırlar. Hatta Singapur demokratik devlet mi? Asla değil. Diktatura mı? Yok. Diktatura da değil. Diktatura da deyip bilmeyen yani bir adam elbette ondan sonra oğlu kaldı yerine yöne edilen işlere sereden vaktin Singapur'da yankı bilermenlerin ediyenliğinden görüp böyle sevenem için bilermenler diyen elbette o birinci prezident hem şu vakti oğlan olan avtobiyografiyasında sereden vaktin hakiki yankı okan yerleri, ılım alan yerleri ve sonra işlen yerleri hakikaten akıllı adamlar ediyaları, akıllı adamlar yetişiptir ya da yankı fikirine iş edip bilen adam diyeyim ben. İş edip bilen adamlar yetişiptirler. Yöne bir devleti dolandırmak bir adamın edip bileceği işi del ya da hiç hile ne kellesi olsa olayışın gücü yetmeye. Yine ol yani şu demokratiya bilen medeniyet şu ikisinden sebebi istendik bir zat öğrenen vatanız istendik bir zatı analiz eden vatanız vatandaşlar dışındaki beylek zatları da seyretmeli olursunuz doğru düşünme için. Bu olmasa neyle oluyor bir tarafından seyreden yalı oluyor da. İstendik bir zata bir tarafından seyretmek demek onun yöne bir suratını görmek demek. Sen on daşta öğrenden aylanıp gören ok ya da bir nämen elin bilen deyip gören ok bilmeýän şoň üçin. Liňe suraty seredip awa men bilýän diýip bolmaýar. Ýöne biz köplen näme etdiýäs? Ene şu medeniýeti öwrenjek bolsak, näme diýeni düşünjek bolsak, bir tarapdan seretdiýäs ýa-da medeniýet näme diýip internetde ýazýan welin o taýda müňlerçe belki apredilenýasy bardyr, medeniýetiň düşündürüşi bardyr. Ýöne oň ýaly öwrenilýär. Şoň ýaly düşünüp bolýarmy? Bolan ok. Diňe sen şoň suratyny görüp bilersiň. Suratam surattır. Yani alma var, almanın suratı var. Sen almanın suratını görüp ama men almanı bilýän diýsen diýmek ihsat bilen ok diýmek. Şoň hatda surat bilen bilen ok diýmek. Olam ine yankı demokratiya barada matematikadan berde goşmaly boldum. Sebebi demokratiya bilen şu ikisi bağlanışykly. Aslında hemme zat bir-biri bilen bağlanışykly. Ýöne medeniýetiň demokratiya birazcık nämesine gelýär? Garşy ýani medeniýet bolup bilýär, demokratik medeniýet diýip bilersiň aslında ona sebebi isleseň islemeseň demokratiýada da yankı kişiler 60 ýylynaça planlap bilýär. Diýmek, olara dogry bilim, dogry ılım berilen ýagdaýynda hakyky ılım bilim berilen wagty aýdaly 60%-ne berseň ilatyň. Diýmek, şo taýda bir 60 ýylyny düşünýän ýa-da 60 ýyllyk planlayan bir medeniýet bolup biler. Bağışlan 60 ýylyny planlayan bir döwlet bolup biler. Diýmek, olam 60 ýyllyk bir medeniýet ýa-da 60 ýylyny pikir eden medeniýet diýersiň. Ýöne yeterlimi? Bir döwletiň ayakta durup bilmegi üçin ýa-da bir döwletiň ösüp bilmegi üçin 60 ýyllyk plan ýa-da 60 ýyl geljegini pikirlenip investisiýa etmegi bir döwlet üçin yeterlimi? Şu gün Türkmenistan bilen men deňeşdiriň diýip aýtjak da, näme üçin Türkmenistan bilen deňeşdiriň diýjekler? Türkmenistan hiç bir döwlet däl, bolmadan hiç gaçan o taý ýöne ýanky aýtýan, men gözümde şu wagtçy durmuşdan birazjyk eýizde galan bir toplum var o taýda. Şoň üçin haýsan bolsa ine täze Türkmenistany gurmak ýa-da şu hakynda pikir edeňizde de hatda öňüňizde planlanmagyňyzam ýa-da belki ertir bir güne halkyň öňüne çykyp bir zat gurun edilen wagtam
deňeşdiriljek bolsa häzirki Türkmenistan bilen deňeşdirmeliler. Dünýäň iň ösen döwletleri bilen, hatda olar bilen deňeşdirmek hem ýalňyş, sen şolardan hem öňe gitmeli diýmek. Ol belli bir näme ýok, aýna şu ýaly bolsa yeter diýen bir zat ýok. Wagt üýtgen saý sen hem şoňa göre üýtgemeli bolarsyň. Men aýtjaklarym şulardan barat. Kemene senem anda aýtsaň sonra bar bolsa vatandaşlardan soralar alalar. Aýdy ber kemene. Mawa. Täze hoşlanlaram näme aýdaýyn, bir zat aýtmak isleýän bolsaňyz el galdyryp nämesi bar şo taýda nä barlaşdyryp görüň. El galdyrylýan ýerler bardyr. Tapyşyp näme daýyn. Şu taýda täze hoşlanır. 3 kişi bolmaly. Ýanky aýdana dogrynyňam dogrusy diýjek nämede. Soň bir zat goşjak, ine şu taýda ýanky aýdyň aýtdy, ine şu siyasat tarap saylanyan tarapdır, yani halkın saylayan tarapı, yani siyaset tarapıdır ve siyaset tarapı döwletiň iň ejiz ve iň köp derde yaramayan tarapı. Diňe aktual meselelerde birden yüze çıkan meselelerde diýeli, o şonu çözmek üçin o işe yarayandır, ýöne günlük rutin durmuşda doğru bir işe yarayan däldir. Günlük rutin demede durmuşda döwlet mehanizmi doğru oturan wagtda döwlet guramalary arkaly çözülýändir. Yani bu taýda ýene önemlisi döwletdir. Birinji sebäp her gün gerek bolanlygy üçin. Şonu ýaldyrsaň ýanky ine saýlanmayan nemeler bar da. Ine demokratiýa bolmayan ýerler, mysal üçin o bir doktora o rak keselini nädip bejermeligine o halk karar beren ok. Mysal üçin. Bunun demokratiyası bolma mümkinçiligi ýok. Bu zat bilgi talap edýär. Maglumat talap edýär, tejribe talap edýär. Ve hemme adamyň hem doktor bolma mümkinçiligi ýoklugy üçin bu taýda demokratiýa geçýän däldir. Bu taýda akyl ýöreýändir. Ýa-da mysal üçin Türkmenistanda bolan ýalňyşlar bar. Aslında bolmaly däl zat. Ine siyasata garşy bilim, Merkez Bankı, hazina, yene şoňa benzeşen döwletiň guramalary. Hatda medisina da şonuň ýalda çay, ol nämäniň Qur'an oğlu Samsyň ýazan çay kitaplary yene şonuň ýaly zatlar öňe çykýar. Pikir ediň, indi şonuň ýaly ýerde demokratiýa da ýene şo çykarýar we halkam sesini çykaran ok kabul edýänligi manysyna gelýär. Ýene bu demokratiýadyr häzir Türkmenistanda. Demokratiýa tutuş hemme ýere ýaýrandyr. Bütün näme aklyňyza gelip biljek, o medisinadan tutun bilime, hatta maşgalaňyzyň içindäki günlük ýaşaýyşyňyza çelli girendir. Ine siyasata goşulma yene sözler bar. Hemme ýere goşulupdyr ve demokratik görnüşde kabul edilendir o halk tarapyndan. Pikir ediň, ine şu zat dogry däldir. Yani siyasatyň ýa-da demokratiýanyň ýörep biljegi sfera siyasat nemesidir. Siyasat sferasıdır, yani onun daşına çıkıp başlasa eýem siyasat zehirläp başlaýar beýlek nemeleri, budaklary ve iň soňunda häzirkine Türkmenistanyň ýagdaýyna getirýär. Olamaýan aýdyň aýdýaly medeniýetsizlikdir bu zat. Siyasat ýa aýtda planlap edýän däldir. O siyasat iň köp 5 ýyl 10 ýyl planlap bilýändir diýdiler. Ine şonuň ýaly ikisi diktator bar, ýani ikisini aýryň 30 ýyla geldi-de. 30 ýyllyk bir neme var, planlama var diýeli, olam ine gelip ýeten nemesi, derecesi şu. O indi men size neme kızgın meseleler var, ine planlamakçı da. Bizim öňden bäri eden işlerimiz var. Şonun käbir sebäplerini we käbir ütkeşikliklere gitmekçi bolýas. Buna hem gürleşip örtük öz aramızda da. Indi neme var? Şu wagt meselen bugün bir partlama oldu Çerjewde. Suratlara geldi, 38 sana adam ölüp durýar, olup diýip aýtdylar. Neme Türkmen News'un Çeşme Türkmen News. Indi seredin şu taýda planlama ýok da, yani kıyskaça aýtsak medeniýet ýok, yani medeniýet bolan wagtda öýüň bütün howpsuzlygy we näçe ýyl şol öý galmalygyna çelli karar berilýär, entek gurulmanka. O şol öý näçe ýyl aýakda galmaly, bahasy näçe bolmaly, o hemme zadyna çelli hasaplanýar bu zadyň, yani şol jemgyýete berjek täsirine çelli hasaplanmaly. Ve bunu
merkezi hükümet eden ýagdaýynda ýagny Türkmenistanyň nemesinde şu ütkeme aýdaly 70 ýyl Sovetler wagty boldy. Aýdaly 70 ýyldan gurulmady, 60 ýyl Sovetler wagtyndan bäri bar. O 30 ýylam Türkmenistan wagtyna oşuňa 90 ýyla ýakyn öýler bar entegem. 90 ýyllyk öýde ýaşalmaýar. Amerikadan 40 etaj, 60 etajly nemelerine çelli ýykýa wagty geldi diýip. Ayakta duran zady özleri ýykyp täzesini urýarlar. Sää oňa eýen wagty berilen 60 ýyl bundan öň planlanan öýler meselem 60 ýyllyk ömrü bar diýe şoňa gelen wagty ýykylmaly diýe. Ýöne Türkmenistanda bu bir ikinciden içiniň näme diýilýär tesisat diýilýär da rusça näme bolýar buňa? Gaz, su, elektrik geçiriliş nemesi, planla, proyektleri, tesisat diýilýär Türkiýede de. Rusçasan bar, aklyma gelen ok, Türkmençesi yok bu sözüm. Şu zatlar yani yank aydan gaz, su, elektriği doğru oturtmalı ve bu öňünden planlanýar. Olum edil näçe ýyl galjak ve nähil geçirilmegi öňünden taýardyr planly bir şekilde ve Türkmenistanda şu zat ýokdur. İslan adam yani öýüňe gaz geçirjek bolsaň sen özüň ustaňy tapýan, özüň zatlaryny satyn alýan, o alınan zatlar näme standarta dengelýärmi? Senin o çatyp berjek ustaň standarta dengelýärmi? Hatta men öz nämemden gurun göreýin. 6-7 ýyl öýe gaz çekdirdik. Gazy çeken usta gow edip nemetmendir, su arkalap bilmendir. Gaz çykýar. Soň täzeden çagyrýan. Şonuň ýaly nemeleri ýok, gaz barlayan datçyklary ýok. Her gezek meselem bärde Türkiýede ýaşaýanlary bilýänligim üçin mysal berýän beýleki ýurtlarda da şonuň ýalydyr. Her gezek öýüň eýesi ýani ýaşaýjy ütgän wagtda gelip gazy şu datçyklar bilen barlaýar. Ýoksa şol turbadyr da. Ýöne şol proseduradan geçmeli. Ýani bu taýda bir medeniýet bar, planlama bar. Şonuň ýaly ýöne Türkmenistanda gynansa ine şo zatlar kontrol edilmänligi üçin partlama meýdana geldi. 38 adam ýogalypdyr. Entegem iş wagtynda o iş wagty gutaryp işden dolanyp gelen wagtlary öýleri partlapdyr. Yani tutuş bir padez ýok. Pasaplanýar yani bir padezde 38 adam yani bar. O işden gelenlerim girip ýetişen bolsa o hasam köp boljak eken ölü sany. Şonuň ýaly ýene bu zat häzir neme barda TikTok'a ya da YouTube'a yine bir yere koyun. O bu adam diktatör günahkar mı deyip soracaklar var. Buna o diktatör günahkar ve ona koşmaça halkam günahkar. Yani Türkmenistan'ın içinde bütün canlılar o adam nemesine namına yaşayan canlıların hemmesi günahkar. Talep etmeli adamlar talep eden ok, yerine getirmeli adamlar yerine getiren ok. O diktatöram en sonunda bu cemiyetin özü döretdi. Beýnansak da yani cemiýetiň aýnasydyr bu diktatör. Diktatör geldi de cemiýet bu ýagdaýa düşmedi. Cemiýetde şul diktatora hyzmat etme ýa-da şu diktatorun aşağına galma potensiýalynyň barlygy üçin şu zat döredi. Yani biz geleceğimizi görmeýänligimiz üçin ýaşap ýörsde günümüz geçýär de ýa-da hatta ertirini bir günni pikir etmeýän derejeye geldiler de yani adamlar. Şonuň ýaly neme var? Soň ine biz bir neme var? Aktual mesele var. Bizim meselem dernek nememiz var. Dernege biz näme üçin urduk? Adamlar bilen has ýakyn bolmak üçin we adamlary analiz etmek bizim iň birinji maksadymız şoldy. Adamlary ýakyndan yüz-yüze oturup analiz etmek. Yani bir psikolog nemesini görmekdi o taýda. Hakykatdan hem gelip gidenler hem görendir. Şonuň ýalyk bir nemede oturup gürleşip pikir alışveriş eden adamlar ýokdur. Yani şol nemesini görmekde ve eger ilerlese, işler ilerlese biz derneği hasam östürüp sanyny köpeltmek çytyp ýöne halk yani analiz eden wagtymyz o potensial ýok gynansak da. Meselem şu wagt planlaýasa derneğe nähil bolsa, näme zat gerek bolsa şoňa göre planlap hereket etmeli diýip şoň ýaly nemetdik, hereket etdik. Ve şu taýda nämeni görüp bilmedik yani halkda
ol neme yok, yani bir bütevilik ruhu yok. Buna düğünden täzeden döretmeli ve bunu bir dernek yani bir fiziki mekan yerine getirip bilmeye bu ýagdaýa. Bunu yerine getirmek için sosyal medya, yani YouTube, TikTok, yine Facebook, beýleki imo ýalyk nemeler gaty möhüm. Biz şoňa neme getirdik, göz getirdik ve bir adamdan täsir etmek kıyın hakykatdan. Bir adama yüz yüze täsir etmek ansat, yani asıl maksada yetişmek gaty kıyındır dernek ýagdaýynda, ýa-da dernek diýerse yüz yüze görüşme ýagdaýy diýip alaýaly biz bunu. Dernegin maksady şol adamlar yüz yüze görüşüp bir nem etmekde, doğaly herekete geçirmekde. Yine biz bunu şonun için açtık, yoksa dernegin çıktaçylary var. Her ay dowamly gidýän, hiç iş etmeseňem gidýän çıktaçylary var. Onu yapmalı. Biz bu zatlara hem o göz önüne aldık. Yani şunun ýaly aldık. Dernek belli bir wagtdan soň öz-özüni dolandyryp başlamaly diýilen neme var. Hemme ýerde asıl derneklerin maksady hem şonun ýaly bolýar. O şonu eger alıp bilmesek, o biz nemeden aýdaly, biz öz kassamızdan biz o taýa berip durmamız bir ziýan. Ondan soň o yüz yüze görüşýäs ýöne gerekli köpçülige täsirimizi ýetirip bilemzok dernek bilen. Bu ikinci ziýan ve sosyal medyada çıkış edip ayıracak wagtymyzdan has köp wagt gidýär dernege giden wagtymyz. Mesela ýolu var. Yine biz çayhanany açan wagtda ýazdy we her bir neme minut önemlidir, yani ön planda durýar. Her bir minutu doğru tykşetli ulanmaly ve temanyň daşyna çykmaly däl. Temanyň daşyna çykmak diýmek eýem nemäniň ölümüdür, yani şu günkü çayhananyň ölümü diýmekdir bu. Şonuň üçin bolup bildiğinçe çykmaly däl ve şu temada neme sabit, yani doğru durup bilmeli temadan çykman. Yani bunu aýdýan da, yani bunun önemli şu netijeni alıp şu zady öz üstünde tecrübe eden adamlar has gowy düşüner, ya da üniversitet okuyan adamlar. Üniversitede gitseňiz meselem temanyň daşyna çykylýan däldir hiç haçanam. Ve temanyň daşyna çykyp ya da bir hatta tartışıp başlasaň da tema barada muallimlaryň gahary gelýär, näçin gahary gelýär, temadan wagtyny alýan sen. Olaýam yıllarca tecrübesi var ve her bir aýtjak sözüne öňünden planlapdyr ve tecrübe bilen hem şo düzülüpdir. Bir näme oturýar. Bir standartda tertip düzgün oturýar ve şonu bozýanlyk üçin hem gahary gelýändir ve şonuň üçin hem bir aýratyn wagtam aýrýarlar. Näme sapagyň soňuna dogry. Biz hem edil şol prinsipde işleýäs, ýani soraw jogaba geçýärse ine şol aýyran wagtymyzdyr. Tema gidýär, aýyran wagtymyz. Ine bu planlamadyr. Dernek meselesinde de şonun ýaly bizim wagtymyzy köp alýar. Esasen meniň wagtym köp alýar. Ondan soň kassadan pul gidýär. Mesela biz her ay meselem şu taýda köp adamlar bir gecek ýatyrdy. Geçen aýdan köpçülikleýin başladyk. Ýöne biz öz jüýümizden ýani 1,5 ýyldan bäri dowamly pul orta atyp gelýäs. Şonuň ýaly neme var? Ýani bir kassa var, şu kassany tykşetli ulanmak, ol pulun azlygyndan ýa-da köplüğünden däl, bu ykdysady bolmalydyr hemme ýerde. Ýani aýdaly 1 trillion pulu bardyr Norwegiýanyň. 1 trillion pulu var ve näçe nesil, 10 nesil diýeli ýatyp iýip ulanyp bilýärler, ýöne şonda da şo pul ulanan oklar. Waýtam şonuň üstüne birikdirmäne dowam edýärler. Adamyň hem ýaşaýan, o Norwegiýada ýaşaýan ortaça ýaşy 80 ýaş bolmaly, ýaş ortalamasy. My ýa-da 80 ýaşdan geçenden soň iň garry näme geçýän bolmaly. Şonýa bir nemesi var, standartlar var. Yani Türkmenistanyňkydan has ýokary. Yani meniň ömrüm 80 ýyl ýaşaýan diýe, o döwletem gelip o 200 ýyllyk, 300 ýyllyk nämäni geleceğin aladasyny diýe maňa näme diýeni oklar. Şu planlama, yani medeniyetleşme koşulýarlar, koşandan goşýarlar hemmese. Edil şonuň ýalan bizem o kiçirek bolsa da o pulumuzun köplüğünü azlığını aydamak, ol mesele nemedir, yani saklıdır bizde. Yani şonun her bir giden teňäni hasaplaýas biz.
Näme üçin hasaplayas biz säbäbi täze Türkmenistany gurmakçy hakykatdan bu oyun däldir. Käbir adamlar ýalňyş soraglary sorap kellesinde şonuň jogabyna garaşyp bilýändir. Ýöne biz bu taýda dogry soraglary sorap we şonuň jogabyny berip we öňünden şo soraglara taýýarlyk görýäs. Buna şonuň ýaly edip kabul etmeli. Dernem kijijek misal esasan meniň üçin gaty o tejribe boldy. Ve şu wakalar başlamadan öň meniň türkmenler bilen dogrudan dogry iş salşan ýerim ýokdy hakykatdan. Ve öz garyndaşlarymdan käbir bar, şolar bilen ýakyn gatnaşykdym. Onuň daşynda meniň iň ýakyn nemelerim, dostlarym türk ýa-da beýleki milletlerden te. Neme bolmady, meniň onuň ýaly bir pursatym bolmady. Türkmenler bilen ýakyn ara gatnaşykda bolmak. Okuyan okuvum sebäpli ýa-da ýaşaýan ýerim sebäpli bolup biler. Şonuň ýaly ýagdaý bar. Indi biz bu taýda täze bir näme geçip başladyk. Şu pul meselesine orta attık. Ine Muhammed ağa nämäni bir näme bolmaly diýdi, howuz bolmaly diýdi. Şo ýere de atmaly diýdi. Bu bir bahana boldu, başladyk. Indi biz bunu şo taýa gönükdirmekçi. Ýani döwletleşme boljak ve hiç ýeli päsgelçilik bolmajak. Yani hem wagt tarapyndan hem beýleki tarapyndan ve aýdaly kassany şeffaflaşdyrmakçy, yani prozraçny, açık-açıçanlygy getirmekçi biz o taýa. Yani kassada näçe pul bar ve nähil aktiv işleýär. O nerelere sowulýar ve kimler bundan peýdalanyp biljek diýip olýa çary bar, soň bilbil bar, soň ýene sona diýip bir ýylleşimiz bar. Bu üçüsi näme taýarlamakçy bir umumlaşdyrylan teklip taýarlamakçy, soň onuň üstünde işlenjek, ýani giň işleýin. Soň o taýdan şol kassany nädip ulanmaly, nämäni çykarmakçy. Ve biz aýdaly dernege sowuyan pullarymyza şo kassa gönükdirmekçi bundan soň. Yani bizim şunu yapılanımız var. Yani şu hemme zat ele alan vaktimiz dernek bize şu an gerek değil. Hem vaktimizden alıyor hem kassadaki puldan devamlı gidiyor. Seyredin, devamlı giden pul az olsa da ağırdır. Yani vaktal giden o ya da karışılmadık ya da edilen çıktacılardan has ağır olyandır. Devamlı giden neme az olsa da. Biz şu zatları göz önüne alıp şu derneğe yuvaş-yuvaştan meselem son vermekçi. Yine şunun ýaly planladık bu nemäni. Ve hatta bu derneği nemetmeden ön käbir ýerlere de yüz tuttuk. Yine siz eğer nemedip bilseniz işinize yarasa o sizin adyňyza geçireli diýip soň ýene-de türklerden bir neme geldi, talap geldi. Eğer neme bolsa biz şolara tawşyrmakçy. Yani dernek bizim işimize yaranok ve yarayan adamlara vermekçi. Ve bunun daşında yeniden bir sahne o dernek kurulya açıldı nemesi var. O neme dernekli bir iş var olsa o bizim o tarafa gönüktüreriz. Yani bar, yani bir dernek var. Ve dernek şu an Türkmenlerin ýagdaýynda köp bir problemasını çözen ok. Sebäbi dernek etjek işleri çäklendirilendir. Mesela derneğe giren pulu görkezmek gadagandır. Sebäbi Türkiýanyň hazynasyna bağlı dernekler, yani bütün dernekler ya da näme diýilýär, gazanç etmeýän guramalar diýip geçýär bu taýda. Gazanç etmeýän, yani öz peýdasyna, bähbeýdine gazanç etmeýän guramalaryň nemesine girýär ve olaryň pullarynyň durýan ýeri Türkiýanyň hazynasıdır. Şonuň üçin hem edilýän çıktacılar ve nira sowuldy hemme zady takyk görkezmeli ve şonu görkezmeli. Näme üçin ise hazynanyň içine değişiklik barlygy üçin. Şonuň ýaly nemeler var, yani çäklendirmeler var, ağır işler var, yani ağırlaşdyrýar. Bizim etmek isleýän nemämizi kıyınlaşdyrýar ve yapıklık getirýär. Bize açıklık gerek şu an. Näme üçin açıklık gerekse halkın köp böyle döwletleşmek ya da döwletiň içinde ýaşamandyr. Yani aýdyn aýdýaly döwlet hiç haçan gurulmadyk bizde.
hakikaten İslam inanman bu hakikati ütgemeyse inanmak deyilen zat hakikati ütgeden oktur hiç wagt. Munam nemedin kabul edin yani bu adam inanman diýip aýtjak. Ve inanamak deyilen adamlara şonun ýaly jogap berip bilersiniz yani hakikatlar inanmagyň nemesine bagly däldir. Garaşsyzdyr inanmaktan hakikatlar. Şonun üçin biz hasam dijital platforma geçmekçi ve şonun üstünde ýuwaş işläp başladykça bir ay bundan nemetdik hazina mesela toplanan pul var. Ya biz ona inde ýuwaşdan görkezers ve nädip sowuljagy ine häzir bir aktual neme var KKL'de diýip bir illeşimiz vardır o kellesinden operasiýa bolan illeşimiz var ine şoň entegem işlemäne ruhsat beren oklar hatta işläp başlan wagty neme diýär indi düzelip başlady yani çep tarapy işlän okdy köp şu wagt hereket edýär ve gaty agyr ýagdaýlardan geçdi. Şonuň häzir neme bardy? Kimlik meselesi var. Şonu biz käbir nemelerini töledik. Ýene-de o jezasy bardy. O jezasyny hem o tölemekçi biz onuň nemesini aldyk kararyny. Ve şol nemäň içine girizmekçi. Şonuň ýaly bir neme var. Şonuň ýaly işlemekçi. Yani derneň edip bilen işlerini alıp hasam aňsatlaşdyryp ve bunu aydaly hepdelik ýa-da aýlyk bir neme görnüşde entek onu neme demzoksa ediljek işe göre bir karar veriler. Neme ediljek görkeziljek ekranda açaçan sebäbi aydaly biri pul uğratsa o şu uğradan pulu nemede görünjek yani 2000 uğradanly görünmejek de şunça mukdar o pul girişi boldy diýip görüljek veya şunça mukdar pul o şu sebäpli şu taýy nemetde sowuldy diýip aýdyljak we nirelere sowuljagy öňünden belli boljak. Yani bulam şonam aýdyp geçeýin. O kassanyň pullarynyň nirelere we nähil ýagdaýda haýsy şertlerde sowulup bilinjegi açaçan belli boljak ve bundak esas maksadymız näme? Hazina düşünjesini berip bilmek halka. Yani hazina näme? Inde hazina döwletiň pulu diýerler-de. Hazina o hazinanyň pulunu döwlet o belli bir gural näme düzgün tertipleriň içinde ulanyp biljegi nemedir? Finans serişdesi, finans çeşmesi. Yani maliye çeşmesidir ve hazina toplanan pullar hemmesi diýilen ýaly döwletiň yani halka değişli olan baýlyklardyr ve halktan toplanan salgytlardan meydana gelýändir. Yani halktan ve neme hususy kärhanalardan toplanan nemelerdir. O pul ýa-da maliye serişdeler o pulam ýalňyş aýtdym hemişe pulam bolup bilýän däldir. Asıl onun garşylygy hyzmat edilen iş, önümçilik ve toprak näme diýilýär ona mülktür yani. Birinin o melle ýa-da döwlete değişli olan yani döwlete diýenim umumy halk köpçüligine değişli olan yerler aýdaly hassahanalar umuma açık yani hemme köpçüliğin ulanıp bileceği yani döwlet hassahanasy diýerse şonuň asl ady o halkyň hassahanasıdır yani halkyň salgytlaryna o gurulan hassahanadır yani hazinadan alınýar halkyň salgytlary hazinada toplanýar şo taýdanam o hassahana ýol o oku ine başlangıç okudan orta mektebe çelli o käbir yerlerde ine döwlet üniversitetleri bolýar şolara çelli ine halkyň salgytlaryna gurulýandyr şo zatlar. Yani döwletiňki diýmegem edilneme dogry däldir. Döwlet diýmek neme şol halkyň ulanjak guramalary we guruluşlaryny dolandyrýan nemedir? Guramadyr, olan bir guramadyr. Iň soňunda o hökümeden bir guramadyr. Saýlanyp gelýän. Yine şunun ýaly neme var? Ben bu taýda biz şu dernege soň berjegimizi aýtdyk we näme üçin soň berýänimizi hem aýtdyk. Ben bu planlama
uzun gidýär. Bu arada ine o hazır Aydın size söz verir. Mene aydyp boldum, aýtjak zadym. Bar bolsa o maňa sorap bilersiňiz ýa-da o Aydyňa gönü sorasaňyz Aydyňam jogap berer. O Aydın, sağ ol, söz sende. Halmıra da aýdypdyr birinji. Awa Halmıra da söz sizde. Sağ ol Aydın, söz veren üçin bir topar wajyp mesele şonu gozuldy. Yani tertipleştirip gysgaçykdan aýdyp geçen o sapara gaýtdy da ýanşy geçen ýagdaýyny gurulum berdi. O medeniýetiň näme nirden hatap kesibin düýbi nirden başlanýan. Doğrudan bizde şolar ýaly kada kanun bar. Sapara men ol qonunçylyk işleri bilen tanışdyk. Men 26 ýyl Ýitaýda ýaşap. Bir näçe adamyň soňky ýoluna uğratmak niýet etdi, şo sany ýötürkmelemeden. Onun üçin şu döwletde adam eýesi zalana hakykatdan watandaşlyk. Öleniniň hemmejini şol mescit ýa-da bularyň şol ýemesi kilişesi özleri öz boýuna alýar. Ýuýalarym, artýalarym adamyny soňky ýoluna tabiýyna salyp uğradýarlarym janazasyna da durýar. Dene şoň baş ucuna mazardaşyny özüm goýaýmaly gerek wagt. Ýene de birde şu mazarlar şu mescitler tarapyndan ýa-ni bulan ýa-ni Hristiýan din tarapyndan 50 ýyllap seredilýär şoň. Taş töwerine goýurum, otuna su emesine şol bulan bayramçylyklar bar, şo taýda onuň bir hepdelep, iki hepdelep ýan şemler bar gece günü. Şolary goýýar, ol gonamçylyk däl bir görseň ýeme Rüministet bolup durlöwüşünde duran ýeme. Adamlara ölenden zamança edip hormat goýýarlar bilmeli. Onda ona arnaşamadan onu şol mescidin ýa-ni işgärleri gelip şol ölen adamlara ýene hormat goýýar. Indi ýa-ni Aydyn var, o hakykatdan dogrudan biziň şol hemmede Türkmen ýaşap beren durmuşy medeniýet gurulma gelenini bir günüm hoş günüm diýip ýaşaýar. Bir şuň kyn ýerme tapsa ertekimiň näme ay erti görürse Hudaý batyr Allah batyr ýa bir ýerden gelir düşer diýip bizde planlaşdyrma bir öňünden şolatlaryň aladasyny etme 5 adım 10 adım öňüň görmek bolar ýa-da ýok dogrudan halkyň içinde düşünje de ýok. Yani şolar ýagdaý bolurlygy üçin bizim millet bolup şu ýere şuuna düşdükden. Meselem indi saparaga Şweýçanyň mysaly getirdi, men Norwegiýany getirjek bolýan, ýa-ni kemini bir çetin aýdyp geçdi. Hakykatdan Norwegiýany ilaty Türkmenistanyňkydan kende. Soňky bir 20-30 ýylda ösdi şu döwlet. Nebidi çykaryp başlanan soň. Eýan $1 trillion gelecekki nesillerin hasabyna banklarda goýular. Ýoksa 4 milyony da ýetenek ýa ýeten rüşma ilaty. Pikir edip görüp. Ine öz milletini 100 ýyllyklar öňünden görüp edilýän alada. Ine şol medeniýet. Ýene de şol Norwegiýada dağda, yemede, tokoyda, ağaç çapmak, gül ýygnamak, meýwe ýygnamak, çöp başyny gymylatmak, ýermanatlan, gadagyn. Näme üçin? Sebäp Norwegiýa dağ döwleti, dağlyk döwlet, şondan dağyň depesinden gaýtjak daşlar saklamak üçin şo gyrym tagaşlar şolara garşylyk görkezýärdi. Şolary erilmek gadagyn. Sebäp olam adamlaryň gelecekde nesillerin howpsuzlygy diýip saklap otýar. Ýene-de Norwegiýa ýüze gurdy şumar agaç saýlar gurmak gadagyn, betonun ýemeden demirden ýa-da döredilen konstruksiýa gatışyk gemiden sapara goýulan materiallardan şolardan gurulýar şo jaýlar. Sebäp agacy saklamak üçin howa arasynda kislorod berýär. Dine öz döwletinde de şo Braziliýadaky tokoýlary Braziliýanyň döwleti hömetmesin, ýok etmesin diýip şo Braziliýa ýalňyşmasa $14 milliard pul geçirdi Norwegiýalar. Şolary kömek diýip tokoýa degmen ol planetaň öýkeni demmerýär bütün alemy şo arasy howa gelýärdi. Ine bular öz ýurtlarda o niýe ýer şarynyň aňyr çetinine oturan döwletlere kömek edýär. Sonra şu yer şahar hemmamida gerek yenem 100 ýyllany, 1000 ýyllany şo pikir bilen ine şo döwlet şeýdip işläp ýaşap. Ine bolan ine medeniýeti şeýle.
Bizde näme bar? Men öýe gyzlar badymdan eme getirdim, birje muny wagtyny kän aljakka. Men şol hakim mark gelemde, şol gyzlar badym gonumçylygy bar. Öte şäherin gyryjygyna durdy. Köçäň bir gatdala gonumçylygyň haýaty beýlek gatdalan hatara oturan ýyla. Şolar şo getirip dirdi bilini, kömürün, külünü, peçinkin hemmesini getirip gonumçylygyň haýatyny içine okýar. Pisi ölse de it ölse de getirip şo haýatyny içine okýar gonumçylyk. Onun içinde de çöken madarlar mı, çukurlar mı, su giden näme, onun içinde yaban pisikler, itler mekan tutma. Yine bizim ölümde ediyen hormatımız, silahımız, yine şol medeniyetimiz şol. Yine onun näme dip, näme elbärdi. Yine düşün günümüz şu vatandaşlar hemmemi yitip gitmeli. Diýeri kagan biz ýok, adam sanyna hasabyna ýok. Ölümüzden soňam yer bilen teptekir ýa bolmasa çukur bolup garjakdy. Gelecekde nesilleri ziyaret eder, bir diýdin epere, bir mazarym garjakdy bizde. Ine bizim medeniýetimiz şo. Ine şol dernek barada aýtmaly bolsa, men öz pikirimi aýdym. Hakykatdan hem şu mahal soňky döwür derneğin diýende kemine bilen aýdyň işi giýje güni hasyrda öwrül. Kömege diýen ýigitlerim bar, gyýlaram bar. Men onu ýok diýmek ýöne hemme zada ýetişmek mümkin. Garaşylşy ýaly, arzu edilşy ýaly derneğe gelip gardaşdan dur men sana kömek edýän dızap duran watandaşlarymyzdan ýok bolupar. İkinciden ol boş duran jaý üçin çykdyjysy bar, toğu bar, nämesi bar, ýenesi bar, jaýyň kireýi bar. Gerekmi? Onsoň bir ýigitlere ýam hökümete ýol başçylyk etmäge saýlanyldy. Bulan täze Türkmenistanyň guruluşy bilen meşgul bolmak. Kim başarýan bolsa gelsin şo dernegi, kime ynanyp bolýan bolsa dowam etsin. O dernek diýlenden olur, general sekretäriň wezipesi däl. İş, giýje bunu edilmeli iş. Kim başarýan bolsa hany dowam etdir. Ýöne bil oglary biz häzir öňkü wezipelerden boşatmaly, öňkü borçlardan. Täze işe täze çemeleşmek gerek, düýpli çemeleşmek gerek. Onun için olan bir işler alıp gitmäge wagtynyň ýoklugyny dolu güwa geçýän we ynanýan. Onun için bir mesele aktuar. Onu başaça düşünmek gerek. Düşünýärleriň hem öz işi. Odala bize käýap berdi. Ay dernek döretler öz başyny bıraktar etjek bolýar. Ýok, halk düşünedi. Şo dernegiň üstü bilen hany bir topar ýerde dernek gurulmakka öz ölümimize halk bolup eýetçilik etdik. Ana atyr ýatan mazarlar. Ine şolan bir medeniýetiň bir görnüşi. Şu taýda atyr galmasyn. Gelecekde belki dogan arnaşlar gelip eýelik eder ýa ýurduny akdylar şol goýurlar. Onun için derneğin yapılmalı portada gelen bolsa demek bu ýaşlyň etmeli işinin neticesi öncümlü olacak biz için. İşte men bilip otyryn artık mas janam edip bilemek ne kemine ne aýdyna ne taparaga her kişinin öz işi ýetirlik şol sany meniň. Adamlar köperligi mesele de artık barýar. Öňümüzdäki edilmeli işler ondan öňken ana hökümetiň işi, parlamentiň işi, gurju meclisiň işi yerli yerden goşulşy bermeli aýtdylar. Ýani siýasy işimizi biz ana täze Türkmenistanyň emesini para ýakdyny, onuň mailnamasyny ýaýrady bermeli, tanışlığımıza, dogan arnaşlığımıza videolaryň üstü bilen imodan, nämeden, Facebook'tan ne başladyňyz tügelimi bir başyny ýygyna dowam etsek ýetilmejek sepket ýok, hemme çykat wagta bagly. Onam çözer. Şona aýdyn bağışlan wagtyňyzy köparan bolsa. Sag bolun dinleýän üçin. Sağ olun Halmurad ağa. Başka eline aldıran isim yok. Ruat. Yine bir nämen aýdyp geçeýin. Yankı Halmurad ağa aýdan nämesi var da geljegi alad edip ya da geljegi görmek ya da pikir etmek. Yine geleceğini edip görüp bolýar. Planlamaň netijesinde görüp bolýandyr. Men ulu näme däl, strategiýa bilemok. Ýöne ertir men näme için bilýän. Sebäbi planım taýýar şu gün. Men işleýän yerimde
aydaly bir haýsam bolsa bir nämeden ýanky men işleýän firmamdaky aydaly internetden bir virus gelip ýanky kompýuterlary beýlik zatlary bozdu diýen. Men şu wagt eýem näme etjemi şu wagt bilýän. Sebäbi oňa nämesini planyny bir hepde olandyr ýazyp tutardym. Näme ediljegi hakynda. Şablon taýýar. Ine şoň bilen geljegi görüp bolýandyr. Ya da geleceği görüye bilye demek yine şu zattır sen yazan düzen planındır. Elbette geleceği için dine otayda istendik bir iş edilen vakti bir sanı yankı hope için plan çizilen ok ya da bir sanı hope'un karşısında göreşilen ok 40 sanı 50 sanı belki 100 sanı hope işin ediyen işine göredir. Yine şu hope'ların karşısında ne edip göreşeceğin hakkında ya da şolara karşı sen ne edip özün alıp baracağın hakkında önünden planını yazyan o planda da edil şu bölümü var hoopların karşısında ne edip göreşecek ona şablonlar ediliyor birinci adım ikinci adım üçüncü adım hem zat yazılıyor ve sen şu zatı yerine getiriyorsun son kaptaldan seyredip duran ay bu diye ne edip bildik diye de kompüterin bozulacağını ne edip bildi diye aslında sen otayda 30 saniye ya da 40 saniye şonu alıp olup bilecek hoopların hemmesini toplap hemmesinin karşısında näme etjeğini öňünden taýýarlasaň ine şu zat geljegi görmek diýmekdir. Olam diňe ýanky nämen esasında bolýar-da. Birinciden hem medeniýetli bolmaly. Medeniýet hemine aýdyp geçdim. Men medeniýetiň türlü opiniýalary bardyr. Ol diňe aýtjana bir zat öwrenen wagtyňyz daş döwründäki täsirler ýa-da şoňa bagly başga-da bir näçe näme diýilýär? Variable kemine näme bolýar? Yani başka bir näçe vakalar vardır. Şolong hemmesi bilen bilelikde analiz eden wagtyň dogry düşünýän ve dogry düşünmek diýmek eýem ýoluň ýarysyny geçdim diýmek. Dogry düşünen soň sen şoň garşysynda dogry karar alyp bilmek diýmek. Ýalňyş düşünsen karar alırsan yine karar alıp bolýar. Ýalňyş düşünsen ýalňyş düşünen ona göre karar alırsan alan kararyň hem ýalňyşdyr. Ýanky çizan planyň ýa-da biçen planyň ýalňyş bolýar-da. Ine şoň üçin medeniýetli bolmak üçin birinji medeniýetiň nämedigine gatyw düşünmeli. Şonu kellämizde canlandyryp bilmeli medeniýetiň nämeligini. Ine matematikada aýtdym, 4 diýen zady kelläňde canlandyrýan, bir zady edip her kim özüçe canlandyrýar, düşündirýär. Ýöne o 4'ün 4 jaýmy, 4 agaçmy, 4 barmak mı nämedigini bilen ama ýöne 4 sanyny sen ulanyp bilýän. Diňe kellede ýanky akylda ulanyp bilýän. Pikiriňde ulanyp bilýän. Ýöne hakykatda 4 diýen bir zat ýok. Yani dünýäde nirde var 4 diýilen bir zat gördüňmi? Ýok, hiç ýerde ýokdur. Bu medeniýet hem edil medeniýet hakynda pikir eden wagtyňyzda edil şoň ýaly matematikany düşünen ýaly. Men matematikany amaýdyp geçen sebäp matematik aslında hemme ılımlar, bilimler näme bar bolsa şolaň hemmesi bilen baglanyşyklydyr. Diňe sanlar diýip geçmen, arkada ýatan bir düşünje vardır. Matematika düşünjesi vardır. Bu kelläňde şonu hyýal etmek vardır. 4'ü, 5'i näme bolsa bolsun, şonu hyýal etýän aslında durmuşdan ýazat ýok. Ýöne iň hakyky zadam şol matematikadyr. Hakykatdyr, aldanok, ýeke jogap bardyr. İkinci jogaby ýokdur. Başka vatandaşa soraňyz näme bolmasa men şu taýda jemlejek, soňa öz ara gurruna geçip bilersiňiz, soraňyz bolsa da el galdyryp aýdyp bilersiňiz soraňyzy. Şöhret elini galdyrýar, o söz sende aýdyber. Assalamu alaikum. Hemen vatandaşlar. Şu medeniýet barada menen bir kagda aýdyp geçdik, aýdym gatdygy bellep geçdi. Emma şu taýda bir gysgaça aýdyp geçen. Medeniýet diýilen menen başgaça pikir edýärdim ozal, ýani adamlaryň bir-birine bolan gatnaşygy medeniýet barada pikir edýärdim. Aslında medeniýet diýilen kelläňizde hemmäňiziň kelläňizde 60-70% şolar ýaly pikir gelýän bolmagy mümkin sebäbi menem şolar ýaly pikir edýärdim-de. Ýani her bir zadyň öz medeniýeti bol, ýani esasy gymmatly medeniýetin ýani ertirine ýatyrym ýatmak ýanky aydın aýdyşyna görä da esasy ýerine aýdyn, ýani biziň şuma halky edil şu wagtky edip duran hereketimiz hem biziň ýani medeniýet bolýar, ýani geljegimiz üçin göreşýäs. Ýani olam diňe sen özüň üçin bir adam üçin ýa sen başgalaryň üçin hemmämiz opşulaýyn ýani
Hemme tarapdan niýer şoňky medeniyet nemesine görüşýär, ýani gaty gepler öýlenmek biraz halim dur neme saglyk ýagdaýym gowy. Başka aýtjaklarym ýok, eski şonu aýtjak boldum. Eme aýdy. Ama söhbet şu medeniyet bilen yankı däpdes soru bilen medeniyeti garıştyrylýar köp ýerde. Däpdes dur başga zat. Medeniyet düýgünden başga bir zat. Soňa medeniyet diýende häzir ýene bir zat aýdyp geçeýin. Inen men häzir medeniyeti düşündürdüm sebäbi medeniyeti men onuň ylymyny alan adam däl. Men medeniyeti öz düşünüşüm boýunça düşündürýände ýa-da okan kitaplarymyň düşündürýän bilen menem düşündürýän olar ýalňyş ýa dogry diýmek däldir. Şu gün ýani meniň ben dürli okudum ýa-ni medeniýetiň ýöne iň ýakyn geleni, iň dogry diýip hasaplanym meniň meşhur medeniýet, ýani gürrüň beren medeniýetim meniň. Hakykatdan beýlekiler hem medeniýet hakynda başga düşünjeler hem bar, ýöne olaryň taryhyna seretýän dören wagty edil şol investisiýa, ýani ýatyrymyň başlan wagty. Ýatyrym diýe investisiýa diýmeden geleceğin aladasını edip başlanma altına gavat gelýär-de. Diýmek medeniýet şol bolýar. Ýene ýani ılım diýilen zady bärde aýdyp geçeýin. Medeniýet ılım bu ılım aslında şonu döretgendir. Medeniýeti döretýär. Indi ılım diýmek hemişe şüphe diýilýär, näme diýilýär bizde. Şo zat bolmaly. Bärde men aýtsam ine dogry aýtýan däl. Hemme zatda kim aýdaýsyn, men aýdaýyn, başga aýtsyn tapady ýok. Hemişe şoňa şüpheli seredin ve özüňiz hem özüňiz üçin hem şo medeniýeti bir ýere ýazyň, ýani bir ýere diýende şo kelläňiziň bir ýerine özüňiz üçin hem ýazyň şo medeniýetiň näme diýini özüňiz hem öwrenin. Soň ertir bir gün mysal üçin men şu aýdamlarym ýalňyş, siz hem dogrusyny çykaryp suud edersiňiz. O zat bolsa ýani ol iň ulakan bagtdyr, ýani her bir adam üçin ýani özünün ýalňyşanlygyny biri dogrusyny görkezip bilse. Ine doğru menem bir kara aýdyp geçeýin, ýani şu bahar edil şu wagtda şu çaýhana goşulyp şu 1,5 ýyldan bäri şu geljeňe şu medeniýetim üçin işleýän, ýani başga men dogry aýtsam başka iş elmedesim gelen ok diýjek bolýan gysgaça. Yani öz geljeğim üçin, yani öz nemämiz üçin, özüm üçin, bütün Türkmenistan üçin şu medeniyeti üçin, yani ýatyrym ýapmak üçin şu hereketi işleýär. Yani başka da aýdyp geçen, yani sapara, yani aýdyp geçdi da şu versiýede diýe, yani şu Enesay atasy näkil dukçar şu milyoner milliarderim bolsa diýe. Onun çağırılırsa prostoycu, yönököýjü öýlerde ýaşaýar diýip aýdyp geçdi da, ol diýenem saparagyň diýenem ýanky nemesine medeniýet, ýani biziň edil şu wagt durmuşymyzda edil şu wagt geldi buny özüňize bolsun, ýa siz özüňiň çağırlaryňyzda bolsun, bu medeniýeti kelläňe saljak bolsaňyz ol başartma mümkin diýjek bilen sebäbi häzir her biriňizden pikir edersiňiz, ýani şolar ýalyk näme içinde baglansaňyz olar ýaly bu jaýlarda ýaşamaly diýip pikir edersiňiz. Şoň üçin esasy özüňiz üçin hem ýöne çağırlar üçin, ýani indiki dogjak çağırlar üçin edilýän işler bulardan hemme sebäbi düşünürjek bolsaň kabul etip almadylar. Onu men aýdyn geçen bazary düşündürendim size. Yani näkilip düşünýänlerini. Şunu aýtjak bolum gysgaça. Söhbet sen aýdyp bolan bolsaň, sağ ol. Olga Çarina, söz sizde. Yo Çarina denen ötüne men ýemsýärler. Ha, men bir gysgaça söz almasam işdi de gen gurla bilemok. Ýanky medeniýet meselesi eşdilýär sesim gowy? Awa gelýär aýdym. Medeniýet meselesini benim özüm hakkında aýtjak bolýan, aslında medeniýetiň men şu mahallar şu bir plan düzemdi, menden bilemok bir 20-30 ýyl öňdür ol. 90-njy ýyllar bolmaly. Türkmenistany şular ýaldat edip bolmajagyny bilip, investisiýa edip bolmajagyny bilen bolmag mümkin. Şu mahallar düzen planymda men
Näme üçin daşarurda gidip ýaşamaly diýen plan goýupdyrna. Onuň inni şu Türkmenistanda ham investisiýa etmek üçin biznes açaýyn diýip işlemem ýörne işimi daşynanam şu biznes edeýin diýip bir aşak bolýan bolyn. Başgalamdakylar etdiren noktada sen batarsyň pul goýma ilem gow bolsa hemmelerem açardy. Ay eýle beýle diýip gurrunlar bar da böget bolýardylar da. Ondan men Togdaşarurda gelip şol başdaky eden planlamda birinji, ikinji, dördüncü plan edipdim de häzir mar o kitap menne durhen idem. Şonu biznes açmak diýen bir plan var. Onuň ikincisi ýene bir zat, üçüncüsi ýene bir zat şoňal gidýärdi. Onuň şol daşarurda gelip men şu biznes açdym häzir. Häzirim go ýörap dur ýöne men o medeniyetligini bilmän açdym. Men bilemem on medeniyetligini. Ýöne bir zat etmeli diýip şonu bilýän. Etmeli hukman. Men häzir işden gidäýän ýagdaýymda da men etläbiljek şoňaly passivny dohod diýýärdi. Şoňa şo da edip başardym diýjek bolýandan bir 10 ýylyň içinde. Men gelen wadyma biznes açmadym. Menim gelen wadyma başgalar ýaly ýanky biriniň hyzmatyny etdim. Türkdäki oturanyň kyýalak biriniň öýüne naharyny pişirdim, şoğuryny pişirdim. Şoňaly iş etdim menem. Onuň ýanky diýjek bolýandadym aslynda şol plan edip ýöremek, şo plan biçip plan bilen ýöremek gaty bir hilmeň üçin, has men üçin ýakyn. Ne şu ýyl näme etmeli, inniki ýyl näme etmeli, şol ýaly plan bilen ýörýän men. Ýöne hinide çenni onan erbetlik gören adam ýok. Plan bilen ýörep intek erbetlik gören adam ýok. Men diňe başyndan geçenden aýdyp berýän. Onuň häzirini bir galmyş oňum näme düşünýärdim. Ne meselem Amerikada medikleri, medisin işgärleri näile taýýarlaýarlar. Mysal üçin gospital işleýärmi bir balnoy meselem ölse, ene ýevrey ölse, ýevreyliň öz medeniýeti bar. Aknolaryny, gapylaryny açmaly. Şolaň duýgy çykyp gitýärmişin. A musulman ölse näme diýen? Iki başa marmagyny aýagyna mandan ýan endan ýan şolar ýalytyň özüniň nimesi bar. Hytaýlan gaýratyn, hindilen gaýratyn şolar ýadatlara men medeniýetiň näme diýeni indi bilemdi şoň üçin şury aýdyp berene aýdyňa men taňrykasyna aýdýan biziň azajyk näme de bolsa gözümiz açýar. Gitdigiçe şolar ýaly gowy zatlary gurrun berýär. Aňda galaýjak zatlary gurrun berýär. Bizim bunu mekteplerde de okutmadylar. Bilerdik ýoksam. Tim bolum Soýuz döwründe okamasaň bize o türkmeniň medeniýetini hiç kim öwretmedi. Üniversitede de okudulan aslında o zatlar ýöne ýanky medeniýet siziň son kaýdanlaryňyz aslında däpdesturdur. Adam ölen wagty edilýän zatlar olar däpdestur medeniýet birazjyk ýanky birinji beren misalyňyz medeniýet siziň investisiýaňyz medeniýet. Şoň men medeniýetligini bilemokdum diýäňizde aslında islendik iş birinji edilen iş diýende ýa-da beýleki işleren bir iş edilen wagty ady soňundan gelýändir. Birinji iş bolýar, iş edilýär, soň ady çykýar ýa bir terminologiýa çykýar. Bu tebii ýagdaýdyr. Ine şu gün revolýusiýa biziň edýän revolýusiýamyzyň ady ýokdur. Ýöne şu tarandan soň şuňa ad goýulur. Hökmany suratda goýar. Onu biz goýamyz, o goýulýar. Ýöne bolmaly zat ol. Ne şuňa bir revolýusiýa haýsam bolsa bir ýanky biziň eden işimiziň bir öňe çykan ýa-da üýtgeçik bir tarapy bardyr. Şonu alarlar, şonu hem ad edip goýarlar. Bir ady bolar. Revolýusiýa, ýöne revolýusiýa ady öňünden goýulan ýa-da öňünden goýan ýagdaýynda oly hem iş bolmaýar diýip aýtdy. Sağ olun, Olga Çarina. Başka aýtjak zadyňyz barmy? Soňam internetiňizde problema bar, men pikirimçe. Ya men internetim sesiňiz arada kesilýär. Menkide bardyr. Menkide. Men şeýle bir zat aýdyp galaýan ýa-ni beýskaça ýa-ni öýle sarýany. Şu medeniýet barady. Ýa-ni aýdyň senkiden has gowy düşün. Aslında sen düşünürsiň hem düşünenler diýip
men hep şeyle kabul edýän sebäbimi özüm düşünemsen. Ýöne has gowy düşündürýän nemesi, ýani Alibaba platformasynyň gurujysy bar, kim şoňady? Ýagynda da şol çeýek näme. Şol has gowy düşündürýär, ýani özünün ýatyrym ýapany diňe öz üçin müňlerçe, ýani milyonlarça adamlar üçin şu medeniýetden ulanýarda, ýani şol umuman diýjek bol, ýani gowy düşündirip geçýär şonlar. Her hildirler bar. Eger ne medyanlar bağ olsa, gızık tasko giyinişlerini gızık neme alacak, bilgi alacak kullananlar bağ olsa diyecek. Şu esasını ama berde diňe birinin aydandan del, menem ýaňyja aýtdym, men aydanymı dogry diýip kabul etmäň diýip. Näme üçin aýtgan? Birinin aydandan bir zady düşünmek, bilemok, düşünmek diýip boljak mı bolan okmy sebäbine biz näçe molimler bize bir zat düşündirjek boldy, ýöne şolaň aydan zadyny biz düşünüp bilmeýäs. Ýöne wagtyň geçmegi bilen iş üstünde ýa-da käbir kitaplar okayan, käbir analizler etýän şol analizleriň netijesinde aslında son görüp otursaň şo muallim sana şonu düşündirjek bolupdyr diýip. Şoň ýaly köp bolýar, mende köp bolýar o zatlar. İşte garşylaşýan bir zada aslında men şo zady universitetde öwredipdirler, ýöne men şo öwredilende hatda egzaminden hem geçipdirin. Diýmek düşünmek diýmege, ýok düşünmändir notaýda. Diňe okapdyrin bir zatlar, ýöne düşünmändir. Şoň üçin aýtýan özüňiz öz medeniýetinizi guruň diýeň, kelläňizde öz medeniýetinizi düşünün. Ol has gowy bolar we oň peýdalaryny görüp başlarsyňyz belli bir wagtdan soň. Men indi kime söz berjekdim? TM ýazýas soňunda. Başla sen ýa-ni birinji elin galdyrypsyň, öňe men berde görüp bilmem soň. Sağ ol Aydın, söz bereniň. Bizim onu şu wagt Türkmenistan halkymyň şu derejede gelmegine medeniýet diýilen zady bize ýalňyş ugry döndüğünden bolýarlarda. Şaka sen men medeniýet diýilen zady näme de gödüm etdirýärdim, öz gören zadymda diňe şo türkmeniň bir aýdym sadyna, öz geyim geyişine, sunuwatyny, atyna, itine ýa-da ýene şolar ýaly bir zatlarda hayat desturda diýip gödüm etdirýärdim medeniýet diýilende. Ondan şo ýurdumyzyň ösmedikligine de halkymyzyň aň düşünjesiniň pes bolmagyna da täsir eden zat bize ýalňyş zady öwredendikleri üçin ýa-da biziň medeniýetiň dogry bolan tarapyny görüp bilmänligimiz üçin şu ýagdaýa gelenler diýip biljekdi. Şeýle bolýardy. Ýok, başla ol pikiriň ýalňyş zat sebäbi näme seretjek bolun? Islendik wakalara birazcık uzaktan seretjek bolun. Uzaktan seredende biz näme görýäs? Medeniýeti başladan toplumlar, medeniýetiň birinji ädimine äden toplumlar medeniýet sözünden bilen okdy. Öwredilmek beýlede dursun. Olar sözünden bilen okdy, ýöne medeniýeti başladypdyrlar. Ol söz soň gelýär, o medeniýet başlan soň, ornaşan soň, ösüp başlan soň gelýän zat söz ýa-da öwrenmek. Ýöne Türkmenistanda indi öwredilmänligi üçin o zatlary men anyk bir jogap berip biljekler sebäbi onu öwrenmän, analiz etmän, nädip jogap berjek. Yani belki Halmara da aýdyp biler ona, belki Sapara aýdyp biler sebäbi bizden has köp tejribesi bar şo taýdaky işde we şo Türkmenistanyň şu günkü ýagdaýyna gelmeginiň sebäpleri bilen has köp ýüzleşen adamlar diýip aýtjak. Ýöne ol medeniýetiň öwredilmänligi üçin şu derejeye geldi diýip aýtsaň ol ýalňyş bolar. Indi oň täsiri barmy? Elbetde täsiri bar. Ýaňam aýtdym. Dünýädäki hemme zat bir-biri bilen balans we ara gatnaşyk halynda bolýar. Ol näme üçin medeniýet öwredilmedi? Näme üçin şu zatyň näme diýip öwredilmedi hatda okuwlarda? Olam ýa-ni şu wagtdaky ýagdaýda birinciden islendik bir zatda garşyda bir talap bolmaly. Näme üçin Türkmenistanda şu hiç kim kitap ýazan? Okacak adam yok. Okacak adam yok olsa näme üçin men ýazaýyn, ýazyp aýymda polka goýdum, kitap ýazmagyň maksady sen düşünjelerini beýlekler bilen paýlaşmak diýmek. Kitap ýazmak däldir. Kitap ýazmak düşünjäňi beýlekler bilen paýlaşmak. Şonu sen başga bir zat bilen paýlaşyp bilýän bolsaň, başga bir zat bilen paýlaşarsyň, maksat var ortada. Ýöne paýlaşmak üçin garşy tarap bolmaly. Ýani okamak isleýän adam bolmaly. Yani bizde medeniýeti öwrenmek isleýän ya da düşünmek isleýän adam barmy? Ýok. Şoň üçin düşündirjek adamın bir sapar aýdar, iki sapar aýtýar, soň näme üçin ol aýtsyn, hatda o 4-nji sapar gaýtalasa ol adama däli diýip başlarlar.
Samsyk diýerler. Ine şo taraplarım var. Onu ona getirip bağlasan ýalňyş bolar mı diýen. Bunu aýdyň biziň sistemamyzy ýünden oňarlymasa medeniýet hem gelmez ýurda hiç adam gelmeýär. Sebäbi adamlara da bir zatdan görülde almalar, bir zatdan görmeli. Ine men häzir öz başyma gitdim. Pulumam bar bolsa ýurdun içinde özüme ýatyrym ýapjak men. Emma maňa haýsy tarapymdan seredemde garşylyk bar. Etjek adam edip bolany. Hemme adamlaram ýurdun içindäki ýaşaýyşly adam şolar ýalyk bolup gidýär. Onun üçün sistema bäde bar, diňe. Şonu çalışmasa Öwredeniň bilenem olmaýar medeniýet bolup bilmedin kädiýän. Aýdym diýen. Sistemany çalışmasan hiç adam edip bolmaýar. Medeniýet hem gelmeýär halkyň içine. Sebäbi men badat etjek bolsam ne tapýan, karşylyk tapýan, gattamda bir karşylyk görýän. Bunu diýen aýdyň ýanky näme bar ýa gysgaç aýdan ýa mehanizm bar. Şu mehanizmi näme etmedigi da ýa düşünendir ýöne näme işleýänini düşünmeýänligi bolýar da ýa başlap menki ýa. Özüň düşündir ýa gysgaç şuny. Näme men aýda oturmaýyn ha. Ýa mehanizm. Özüň näme jogamy? Ýok. Berde ýanky watandaşymız näme diýende medeniýet ästen kişisel ya da öz ýanky ugulundan seretýän. Indi öz ugulundan medeniýet näle bolýar? Medeniýetli toplum däl de adam nämesine geçdiň şu wagt medeniýetli adam. Sen şu wagt turmaýsan, şeýsem näme dip bilýän, pulun bolsa da edip bolanok diýen. Birinciden berde medeniýet barada aýdylanda investisiýa diýilende investisiýa sözü pul sözü diýmek däldir. Investisiýa etmek, pul ýatyrmak diýmek däldir. Ya da fond sözü de ulanılıyor. O yatırım diýilende yine başta medeniyeti yine şolara gelin. Başta medeniyeti başladan adamların elinde pulu yoktu, pul düşüncesi hem yoktu. Yine sen şu an bir özün kişisel medeniyet. Eğer medeniyetli bir adam Türkmenistan içine girdin, birinciden korrupsiya karışmaya sebebi düşünýän nämedigini. İkinciden çağasına, ayalına, enesine, atasına, beylek doğan karındaşlarına gelecek için aladalarını düşündürüp başlaya. Olara aladet deyip düşündürmeye. Öz aladalarını, kaygılarını aydıp başlaya. Şoları olara da geçirip başlaya. Sen geçeceksin, sen kaygı bir zada aladet diyen olsan, şol alada yanındaki adama köp batnaşayan adama geçeceğindir. Hükmanı suratta geçeceğin. Şu medeniyetin şu tarafına mı aytmadım? Medeniyet bir Rusyalı birbirine bulaşılyan geçeyen bir zattır. Geçiyor o adamdan adam. Onu bilmenem kalırsın. Yöne geçiyor o zat. Bu sebebi medeniyetli düşünce, beyleki düşünceden, vahşi düşünceden has üstün olan için o yanka geçip bilye, onu yenip bilye. Onun için geçiyor. Sen hazır edip bilecek Türkmenistan içinde yatırım manasında öz doğan kardeşlerine, maşkalarına, yakınlarına, öz aladalarına düşündürmek bilen aslında bir yatırım ediyen. Investisiya sözü berde şu gün men investisiya nerede ulanan olsam pul manasındaydan däldir nekece yerde. Diňe geljek üçin alada ya da yatırım diýip nämetin sebäbi men investisiya sözünün elbette ýanky finans nämesinde edil şoň ýaly da pul manasy var ýöne berde aýdan manym o manyda däldir. Bir kişide de kişisel medeniyette de yankı näme vardır. Sen şol Türkmenistan içine giden wagtyň kelläňde alyp gitýän medeniyet. Onu renkden gören ok, senden alyp bilen ok, migrasiýasy, beýlekisi, gümrük kullugy. İçeri geçirip bilýän sen onu. Arkaýyny geçirip bilýän. Ya sen onu alyp gelýän ok, ya da ýük diýip agramy ýogunyň. Şo zady içeri geçirýän, içerem ýaýradyp başlaýar, ýaýrap başlaýar. Yani onun hiç nämesi yok. Bugün ine sen medeniyetli bolýan bar, ýa Türkmenistana ertir 15 adam köpelýär ya da 100 adam bolsa gaşdöründäki ya da gatnaşan adamlar anna bagly. Köpelip bilýär. Soňam ýene bir zat geljege ýatyrym bolan üçin ol bar bir günde etmeli iş däl ol. Bir adam giden ýagdaýynda. Belki 1 ýylda başarar, belki 10 ýylda başarar. Ýöne soňunda sen iň bolmanda ölmäňden şol öz aladalaryny nesline goýup gitmegen bir medeniýetdir. Cevap soruğuna doğru düşünendim deyip cevap verip bilendirin deyip yankı mıydı diyen doğru oldu mu yanlış oldu mu?
Kemine sen yanına söz aldın. Şoň üçin Muhammed ağa söz verecek. Assalamu alaikum, hormatly ildeşler. Benim kiçirek misal getirmeyene inanşak da edil döwlet derejesinde däldi. Etrafı misal alacak. Şol etrafın territoriýasynda ýaşaýan adamlardan, uly ýaşlydan kiçi ýaşla hemme taraplaryň haýsy statusda bolsa, ondan daşary şol taýda ýerden ýörep ýören garynjadan asmanda uçup gören kuşlara çenli, ondan soň ösümliklere çenli hemmesinin hakkının, hukukunun doğru goralyan bir yeri neme bolup biler diýip kirediýände bir medeniýetli şolaryň ählisiniň hukukunu goraýan bir guruluş bar bolsa şo taýda şol bir medeniýetli döwlet höküminde diýip men kabul edýän. Muhammed ağa sesiniz gitti. Ben medeniýetli bir döwletiň medeniýetli tarapyny şo tarapynda görýän. Eger şoňy al edip hemme taraplaryň şol territoriýanyň ýaşaýjylaryna ösümlikler bolsun, haýwanlar bolsun, ýaban haýwanlar bolsun, öý haýwanlar bolsun, hemmesiniň hukugyny deň derejede deň aralygyny saklap bilýän bir guruluş medeniýetli döwletiň bir nemesini kadyp kirediň. Şoňa guruluş diýip kirediň-de. Elbette indi yankı daş töweregi goramagy girýär-de, islendik bir zat daş töwerek ekologiýany goramak. Onu näme üçin goraýan? Ine aýdaly öýüň yankı ösüp oturan bir baý bar diýeli. Şol bagy sen kış geldi, hiç peýdasy ýok diýip kesseň, ýene ýaz geljek. Yani yazda yine canlanacak, yine canlanıp bilmeyen. Onu goramak demek, eýem sen ertirki gün için gorayan, şu gün için goramak gerek değil ya da şu gün için o zatlan hemmesem şuna gelip bilipdir, yetip bilipdir. Yani goramak, şolan aladasın etmek, kuşu olsun, mörmöceği olsun, nemesi olsa olaysın tapağı yok, toprağın olsun, in esasda bizde Türkmenistan'da inansak da şunu düşünüp bilen ok, adamlar ama hükümet beyleksem sen adamın yaşap bilmek için in olmadığını, yörep bilmek için näme gerek sana? Toprak gerek. Üstüne şoň jaýa murulýa, yola murulýa, şo taýdan sen yankı miweler, beýleki önümler şo ekilýä toprağa buğdaýyň, iýjek çöröň şo taýdan gelýär. Ýöne Türkmenistan'da şu zat var da, ine çöreği yere düşürsen şonu almalı, bassan günä diýerler. Ýöne şo zady emele getirýän, ýani çöreği emele getirýän zadyň toprakdygyna näme üçin hiç kim düşünen ok. Näme üçin toprak buğdaýdan we çörekden has ýokarda hormatlanan ok Türkmenistan. Indi o zatlar bir inanca bagly ýa-da bir onun bilim nämesi ýok. Bilim tarapyndan bir dogry ýalňyş diýip o zatlaryň nämesi ýok. Ýöne bir inanç bar. Şoňa inanç döräpdir. Dören inançda da bir men näme görýände medeniýetsizlik jahlyk bir zat görýän. Sebäbi toprağın elinden gitse, çörek elinden gitse ikincisini ekip dikip alıp bilýän. Toprak elden gitse näme etjek? Näme üçin onu pikir etmeýär hiç kim? Ine bu daş gurşagy goramak şoňa girýär. Indi topragyny goramadyk adam daş gurşagyny gorap bilermi? Ýa-da şuňa bir soraw bar. Sen şol buğdaýy yerden alýan bolsaň, alyp bilýän bolsaň, yer, su, o taýda su bar diňe yerde. Yer bilen su sana şu buğdaýy çörek berýän bolsa, näme üçin çörek bilen buğdaýy mukaddes bolýar, yer bilen su mukaddes der. O zatlaryň bilemek ýanky näme üçin şu zatlar var bizim nämemizde, inançlarymyzda diýen ýa-da desturlarymyzda. Ýöne Muhammed ağa o näme gaýskaç aýdaýyn aýtýan zadyňyz dogry, goramak diýmek islendik bir zady. Goramak diýmek bir medeniýetiň alamatydyr. Ýa-da suwutnamasy diýsem bolar. Kimine aýdy ber, kimine birazjyk gaýskaçyň sebäbi wagty geçipdir. Başlan watandaşlar, men saatly seretmedim. Wagty geçdik, ýöne biz giç başlady ha bugün. 5 minut giç başladyk. Ýöne şu wagt 7 minut geçipdir.
Olya men yankı neme Olya Çarayvanın aydan yerinde nebettim de şu medeniyet sözüne düşünülmeyenligine. Yani yankı dep destur değil ya. Dep desturam kultura demektir. Kultura demek näme demek? İşlenen demek yani. O şol näme değil ya. Şu görünüşe getirilen demek de mesela näme var? Jemçujna var ya. Näme değil ya? İnci değil ya Türkiye'dekiler için. Ya da pearl değil ya İngilizce. Mesela işlenen ince yani işlenen jemçuk deyip näme var? Yani cultured yani näme değil ya? Kulturalaştırılan o näme değil ya jemçuk diye var. Kültür bedelinli. Ava. Yani ine şu zat nemedir? Indi yankı medeniyet diýmegem sivilizasiýa diýmekdir. Indi şu näme ikisinin arasında näme var? Tapawut var. Bira geçmiş zamandan gelip häzirki zamana täsir edýän zat, olam yankı däp destur bolýar. Beýleki medeniyet diýenimiz yankı sivilizasiýa diýilen zatymyzam o gelecekden gelip häzirki zamana täsir edýär. Indi yankı däp destur diýilen zat birinciden logika nemetmeýär. Sığyan zat bolmaýar. Logikanyň daşynda bolýar. O mesela näme üçin türkler yani döner köp ýýärler. Nirä gitsem döner ýýärler. Başka zat ise de yine durmuşda kalıp bilýär. Yani şu logika sığmaýar da. O ýöne geleceğe seresteler aydalı näme medeniyetli bolsalar diýeli. Gelecekte yine et bolmajak, o gıtlık geldi, yine yağış yağmadı ya da hayvanlara bir keseldeydi, öldü. Näme diýerler? Başka bir zada gönüp gelýär, başka bir alternatifler gözleýärler. Soň o ýyl et ýene oklary. Et yok, döner yok yani. Yani bu zat medeniyettir yani sivilizasiýa. Yani köpçülükleyin akıl diýmek ýalyk bir manyny çykaryp bilersiňiz. Medeniyetsizligi misal bereli bu taýda. Yine Alavaýyň heykeli medeniyetsizliktir. Ya da o altın asır köle yani häzirki adı bilen Garawun köle medeniyetsizliktir. O awaza oteller bu zatlaryň hemmesi medeniyetsizliktir. O ya da aydaly näme Owganistanyň içindäki Amderya kanaly yani Guştepe proýekti. O Türkmenistanyň bunu görmezden gelmegi medeniyetsizliktir. Şu zatlar medeniyetsizlik bolýar. Şonu aýtjak boldum yani yankı Olya Çarayeva däp destur bilen garşdyrdy. Däp destur o bize ölülerden galan düzgün tertiptir yani. Kıskaça aýtsam bize ölülerden galan düzgün tertip. O medeniyet bize geleceği biz näme edip bilýän gaýgyrýanlygymyz üçin, geleceğin gaýgysyndan meydana gelýänligi üçin o döreýän akyl nämesidir. Ýene buňa medeniyet diýilýär. Oly aýdym men aýdyp boldum ýaly özü hemme zat ýa içimde galdy. Böyle indiki de näme dersin? Vatandaşlar menbärde cemlejek yankı medeniyet hakında in esası näme etmeli ya da in esası şu medeniyeti düşünen wagtyňyz onu islendik dilde aýdyp bilersiňiz. Ýöne şu hakynda düşünen wagty, öwrenen wagty, analiz eden wagtyňyz hemişe yankı birinji däp destur bilen garaşdyrmajak bolan däp destur düýbünden başga zatdyr. Däp desturyň bar ýerinde medeniyet ýokmu diýmegem ýalňyş zat. Ol ikisi bir-birine garşy bir zat däldir. Yani däp destur bilen medeniyet bir-birine garşymy? Ýok, garşy däl. Ýöne medeniyet başga zat, däp destur başga zat. Soň ýaly nämedim? Soň Türkmenistanda da hemişe ine öňümizde analiz nämesi vardır. Men analizi köp aýtýan vatandaşlar şu analiz tekniklerini öğrenim. Näde edilýär? Ve hemişe bundan soň pikir eden wagtyňyz ýanky subyektiwni pikirlerinizi bir gyra goýjak bolun. Özüňizi o men näle düşünýän özüňizden çykyp ýanky aklyňyz sizden çykyp usakda bir ýerde dursun. Ine şonda ýanky obyektiwni nämeni görüp bilersiňiz. Özüňiz hem şoň ine ilat diýen wagt özüňiz hem şoň içine goýun, ýöne özüňiz daşdan seredin şoň.
şonda bir zat analiz edip bolýar we analizime näme üçin kän gaýtalanýan? Şu wagt bilim, bilgi hemme zat internetde var. Üniversitet diýen zat gerek däl. Ýani öňküsi ýaly bir gerekli ýeri däl. Ya da molim gerek däl şu günkü gijegindizde bilgi var. Ýöne bilgide näme problema çykdy bärde orta? Molim ýa-ni bir garanti ýok. Döwlet garantisi ýa-da bir kaçan bolsa bir üniversiteden garantisi olmandygy üçin o bilgilerin doğrusu var, ýalňyşy var. Bir ýerde seretden ýa-ni dünýä tekiz diye da ýa-ni şar şeklinde däl diye onam hakykatda ben bir suwutnamasynam getirýär her ikili ýa-ni bilgi gatkendir. Ýöne şonu istendik bilgini analiz etmeli. Indi bu analiz üçin hemen Türkmenistanda yankı näme üçin öňümizde iň köp Türkmenistany analiz etmeli bolýas. Şoň üçin hem yankı birazcık halkyň nämesine aýdyk geçdim. Bizde halk hökümete göre medeniyeti yankı aşakdy. Hökümet şu wagtda Gurbangulyň maşgalasy has medeniyetli yankı ilatyna göre. İlat birazcık medeniyetsiz. Medeniyetsiz diýende ikisini garşylaşdyranda onu näde aýdyp bolýar? Yani biri ösen medeniyet, biri hem izaga alan medeniyet. İzaga alan medeniyet, hökümet hem ösen medeniyet. Yine şoň ýalyrak nämedim. On tersem olup biler ya da tersine düşünýän olup bilersiňiz. Olam näme zatda. Ýöne ikisini hemişe aýry görüň, analiz eden wagty hemişe däl. Köp ýagdaýda aýry görmeli bolarsyňız. Olar ýa-ni ilat bilen hökümetiň arasy gitgide şu açylyp bar ya da açylyp gidip bar ya ikisiniň arasy. Yine kıskaça bugün kayıtçak zatlarım mesulardan var vatandaşlar birazcık iyice kaldık bağışlarsınız. Öz ara gurruna geçip dilersiniz vatandaşlarla berde cemledim. Sağ olun dinleyeniniz için emmenize.